Essalawmaleýkum hormatly ildeşler! Şu gün 2025-nji ýylyň 27-nji oktýabry, hepdäniň hem duşenbe güni hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly ildeşlerimiz şu gün biziň bilen gepleşikde Demokratik güýçleriň Koordinasion sentryň ýolbaşçysy Muhammet Döji. Muhammet aga hoş geldiňiz salowmaleýkum. Salamaleýkum waleýkim essalam Myrat aga salam watandaşlar hoş gördük. Muhammet aga ine şu gün Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni. Şu pursatdan peýdalanyp kyn görmeseňiz menem sizem biziň watandaşlarymyzy gutlaly şu gün bilen we öz arzuwlarymyzy aýdaly. Eger siz ýaňky garşy bolmasaňyz. Baş üstüne Myrat. Okey. Gadyrly doganlar we ildeşler. Gadyrly türkmen halky. Şu gün 27-nji oktýabr Garaşsyzlygymyzyň güni. Türkmenistan bu diňe bir döwlet däl, diňe hökümet däl. Türkmenistan birinji bilen bu halk. Biz, siz halal zähmet çekýän, çagasy üçin alada edýän, ýurduny söýýän halk. Şonuň üçin şu baýram biziň baýramymyz. Emma geliň hakykata seredeliň. 34 ýylyň dowamynda häzirki häkimiýet halkymyzyň durmuşyny gowulandyrlaşmak üçin däl-de, eýsem öz şertlerini gowulaşdyrmak üçin ýaşady. Bize hiç hili reformalar etmedi. Özlerine reformalar etdi. Esasy özlerine eden reformalary özlerine, atlaryna, güjüklerine köşkler gurdy. Özleriniň ýaşaýyş şertlerini gowulaşdyrdy. Öz dogan-garyndaşlary bilen baý boldular. Indi türkmen halkyna nähili reformalar edildi? Geliň seredeliň. Gadagançylyk, wizaçylyk, ýaňky adam haklaryny peseltdiler, biziň azatlygymyzy peseltdiler, bizi çäklendirdiler, biziň halkymyza welaýata gelmäni ýaňky merkeze gelmäni çäklendirdiler. Ine edilen reformalar. Ýöne şu geçilen reformalar reformalar däl. Türkmen halky köpden bäri öz reformalaryna garaşýar. Türkmen halky köpden bäri öz reformalaryny reformalaryny gözleýär, etjek bolýar. Hökümetden garaşýar. Ýöne 34 ýylda şul bolmady. Biziň ine demokratik oppozisiýasynyň wekilleri her wagtam aýdýar. Şul hökümet hiç wagt reforma edip, biziň hal, maddy ýagdaýymyzy gowulaşdyryp, Türkmenistany ösdürmez. Hökman suratda halkyň özi öňe çykyp, öz hökümetini saýlap, öz prezidentini saýlap, öz mejlis ýolbaşçylaryny saýlap, öz suduň ýolbaşçylaryny saýlap, şony goýsa, onda şol adamlar halka hyzmat edip, gerekli reformalary eder. Şonuň üçin Demokratik her oppozisiýa şul herekete ynanýar. Hakyky özgertmeler mümkin. Erkin Türkmenistan mümkin. Gorkusyz, adalatly gelejek mümkin. Biz şeýle Türkmenistany isleýäris. Adam hak-hukugyny bilen ýaşaýan Türkmenistany. Lukman adamlary, adamlary bejerýän, mugallymlar, okuwçylary okadýan, hökümet işgärleri we ýolbaşçylar halka hyzmat edýän Türkmenistany isleýäris. Şonuň üçin biz şu gün diňe baýramçylyk däl-de, täze döwrüň başlanjygyna öwrüliň. Biz bize täze durmuş gerek, bize täze ömür gerek. Biz öz çagalarymyza, özümize täze durmuşy arzuw edip, özlerimiz şu herekete girip şony etmesek, şo täze durmuş gelmeýär. Şonuň üçin ýaşasyn Türkmenistan, ýaşasyn türkmen halky. Sag boluň. Muhammet aga indi sizem gutlasaňyz gutlaýyn. Hawa. Myrat aga menem bütin türkmenistanlylary we bütin dünýädäki ýaşaýan türkmenleri Türkmenistanyň özbaşdaklygy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Özbaşdaklyk bir mukaddes bir zat. Olam hiç wagt şeýle ýöne ýerden emele gelýän zat däl. Halkla özbaşdak boljak bolup, özbaşdaklyk ýagny öz mülküňe, ýurduňa, namysyňa, weždanyňa, däp-dessuryňa eýe çykmaklyk. Ýagny başga kesekili adamla ne malyňa eýe çyksyn, ne seň namysyňa, ne seň diniňe, ne seň weždanyňa eýe çykdyrmaly däl. Şol üçin hem Garaşsyzlyk üçin göreşmeklik bir mukaddes zat. Şo sebäpden hem bütin dünýädäki halklar öz garaşsyzlygy üçin göreşen. Şo sanda Türkmenistanda-da. Türkmenistanyň garaşsyzlygy ýöne şeýle emele gelen zat däl. Bi bir taryhy prosesde Türkmenistan özbaşdaklygyna eýe çykýar. Men düýnki öz YouTube kanalymda şu hakynda biraz gürrüň berdim. Indi men gysgaça aýtjak bolsam, 20 27-nji oktýabr 1924-nji ýylda Türkmenistan özbaşdak bolup Sowet Soýuzynyň sostawyna girýär. Ýagny olam ýöne şeýle bolanak, sebäbi dürli ýerden halkyň, türkmenistanlylaryň orslaň garşyna göreşmegi, ta Gökdepe nemesinden tut, ta Jüneýit hanyň göreşleri we şo sanda-da Türkiýede nemäň rewolýusiýa bolup, o taýda Atatürk gelip pannasionalizmi giňden Orta Aziýada ýaýratmagy halklaň içinde, türk milletleriň içinde özbaşdaklyk ugrunda göreşmeklik mowj aldy. Şo zadyň öňüne geçmek üçin hem ors döwleti, ýagny Rossiýa, Lenin dagy mejbur boldular Orta Aziýaň döwletlerine özbaşdaklygy bermäne. Hem bolşewikleň sostawyndakyler, hem halkyň garşylyklary, hem milli duýgular hemmesi şu şerti döretdi ki, diňe bir ýol bilen şu halkyň gahar-gazabynyň öňüne geçip bolýar, olam şu ýurtlara özbaşdaklyk bermeklik, ýöne ograniçennyý bir görnüşinde, ýagny SSR-iň sostawynda bolmagy bilen. Soň Sowet Soýuzy dargamagynda-da halklaň, Sowet Soýuzynyň içindäki ýaşaýan halklaň özbaşdaklyk üçin ugrundaky göreşi Sowet Soýuzynyň darmagyna esasy sebäp bolup durdy. Birinji başlany şo Pribaltikada, soň Gazagystanda, soň Azerbaýjanda, Türkmenistanda, Türkmenistanda on müňlerçe türkmenistanlylar 1988-nji, 89-njy ýylda Gökdepe wakany hatyrasyny bellemek üçin Gökdepä ýygnandylar. Hatda şo döwür Sowet Soýuzy bardam, Kompartiýa-da şoňa garşylyk görkezdi, şoň organizatorlaryny tutdy, basdy, işden kowdular. Ýöne onda-da şu hereket pese düşmedi, gaýtam günbe-günden bat aldy. We şoň netijesinde-de Sowet Soýuz darganda-da Sowet Orsýet özüni saklajak bolubam beýleki döwlet SSR-iň sostawyna girýän döwletlere-de özbaşdaklyk bolmagyna şert döretdi. Ýogsa Sowet Soýuzy Orsýedem özüni saklabilmeýärdi. Belli bir zat şol üçin hem Sowet Soýuzynyň dargamagyna getiren zatlar şo şo zatlar. Indi men şu zady aýtjak bolýan zadym bar. Öň Sowet Soýuzynyň Kompartiýasynyň ýokarky ýolbaşçylary Politbüroda oturanlar, Türkmenistanyň Türkmenistanyň kuratorlary olar Türkmenistany ýene-de öz wliýaniýesiniň aşagynda saklajak bolup, özüne ýakyn adamlary özbaşdak bolan döwletlere getirmäne, şony başga ýollar bilen kontrol etmeginiň ugruna düşdüler we şol üçin hem hakyky özbaşdaklyk üçin göreşýän intelligensiýaly kadrlary hökümet ýolbaşçylaryna getirmeginiň öňüne dürli ýollar bilen päsgelçilik döredip, öz adamlaryny getirip goýdular. Nyýazow bir adam ki, hiç wagt garaşsyzlyk hakynda gürrüň eden adam däl, şol ugrunda göreşen adam däl, ol gaýtam bilkastlaýyn garaşsyzlyk üçin göreşýän adamlary türmä basan adam. Bilkastlaýyn orslara ýaranjaň bolup, garaşsyzlygyň öň ýanynda Türkmenistanda referandum geçirip, 99 prosent halk Soýuzyň sostawynda bolmaly diýip saýlaw geçirden adam. GKÇP bolanda-da esasy Sowet Soýuzynyň dargamagyna sebäp bolan GKÇP-niň nemesi ýeňilmegi. A Nyýazow bolsa şo döwürde sesini çykarman gizgenip gezdi. Şol üçin hem biziň ýurdumyzda özbaşdaklyk bolamyzda gynansagam ýurdy ýurdy söýýän, garaşsyzlygyň gadyryny bilýän, öz ýurduny söýüp, ýurduny ösdürjek bolýan adamlar hökümet ýolbaşçysyna gelmedi. We şoň netijesinde-de biziň özbaşdaklygymyzy biziň ýurdumyzyň baýlygyny talamak prosesine geçirdiler. Biziň iň gowy kadrlarymyzy, hökümet ýolbaşçylarymyzy biabraý edip türmä basmak prosesi başlady. Biziň ýurdumyzda gorky sistemasy bilen halky syýasatdan gorkuzyp, arkaýyn ýurdy talamaga özlerine şert dörediler. Şoň netijesinde-de ä şun ýaly haramzada adamlar hökümet ýolbaşçysyna geldi. Şo sebäpden garaşsyzlyk ugrunda göreşmeklik, ony berketmeklik we halk öz garaşsyzlygyna guwanyp, şoň berýän bereketlerinden haýyrlanmagy bu bir uly bir proses, bir göreş. Biziň ştada garaşsyzlyk üçin göreşimizde ýetmeýän zat biziň halkymyzyň roly. Biziň halkymyz şu garaşsyzlyk prosese öz goşandyny goşup bilmedi. Şol üçin hem biz bir topar keseki adamlara öz dikme serdarlaryny Türkmenistanda oturdyp ýurdumyzyň baýlygyny talamagyna şert döretdik. Halkyň kösemegine şert döretdik. We ýurdumyzy şu günki güne ýetirmegine biz şert döretdik. Geliň şu günki gün Garaşsyzlyk güni Garaşsyzlygymyzy berketmek üçin, öz ýurdumyzda guwanyp gezmek üçin, öz ýurdumyzda işläp, maşgalamyzyň arasynda bolmagymyz üçin, ýurdumyzyň baýlygyna eýe çykmak üçin, ýurdumyzyň baýlygyndan baýlygyny öz çagalarymyzyň geljegini düýpgöter üýtgetmek üçin, haýyrlanmak üçin göreşeli. Şol üçin watandaşlar, men ýene bir gezek Garaşsyzlyk baýramy bilen siziň hemmäňizi gutlaýan. Muhammet aga sag bol. Şu ýaly detalna ýagdaýlary düşündiren düşüneniň üçin. Ine men ýene bir gezek ýatlatjak bolýan biziň watandaşlarymyza üns beriň. Siz bir doguldyňyz. Bir gün, mysal üçin, birinji, ýigriminji, 27-nji oktýabrda. Onsoň günüň bir güni bir bagyşlaň ony haramzada karar çykarýar. Seň doglan günüň 27-nji oktýabr däl. 27-nji sentýabr näme üçin meň oglumam şo gün doguldy diýip. Ýadyňyzda bolsa, 27-nji sentýabra geçirildi. Indi seň doglan günüň 27-nji sentýabrda bellenmelimi ýa-da 27-nji oktýabrda? Şony aýdyň. Ine şoň üçin şu günki gün 27-nji oktýabr hakyky Türkmenistanyň garaşsyzlyk alan güni, ýagny birinji Türkmenistanyň emele gelen güni. 27-nji oktýabr 1991-nji ýyl. 27-nji oktýabr 1991-nji ýyldaky emele gelen Türkmenistany Nyýazow derrew Bir munt wagt goýman, şol täze döreden Türkmenistan, dörelen Türkmenistana bir munt wagt bermän, birje munt derrew prezident saýlawy geçirýär, ýeke-täk kandidatly, şonam 99 bütin 99 prosent bilen utýar öz-özüni, şoň bilenem ýurdy basyp alýar. Biz bir munt azatlykda ýaşap göremzok, bilýäňmi şony? Bir munt Eger-de, mysal üçin, Russiýa ýa beýleki halklar on ýyl, on bäş ýyl ýaşan bolsa, biz bir mundam ýaşap göremzok. Olam näme üçin? Şol Saparmyrat Nyýazow. Şol edeni üçin. Ondan soň Gurbanguly estafetany alyp, şol birinji gurlan Türkmenistan diktator, ýagny ikinji gurlan Türkmenistan 1991-nji ýylda diktator döwlet emele geldi. Şul 27-nji oktýabrda emele gelen Türkmenistan diktator bolmaly däldi. Azat Türkmenistan bolmalydy. Bular gelip, Nyýazow gelip, özüni Türkmenbaşy etdi, aýlary üýtgetdi, hemme kolhoz, sowhozlara öz ejesiniň, kakasynyň, doganynyň hemme atlaryny goýuşdyrdy, öz adyny goýuşdyrdy. Şu üýtgedip boljak zady üýtgetdi, türkmeniň taryhyny üýtgetdi. Bizde öň Türkmenistanyň taryhy ýok ýaly etdi. Hany Berdi Kerbabaýew, Gaýyp Atabaýew, Şaja Batyr, bir topar bir topar biziň gahrymanlarymyz bar. Sowet Türkmenistanyndan öňem gahrymanlarymyz bar. Nurberdi han, bir topar adamlar bar. Hany olar? Hany olaryň taryhlary biziň Türkmenistanyň taryhynda ýok. Diňe öz taryhyny goýup, öz nemesini goýup, bular biz ine Türkmenistany emele getirdik diýip, bütin dünýäni alýar. Türkmen halkynam şony boýun alýar. Türkmen halky şuny ýuwudýar. Ýuwutmaly däl. Türkmenistan şu gün döredilenok. Türkmenistan 91-de döredilenok. Türkmenistan aňyrdan bäri gelýär. Türkmenistan döwledi birnäçe döwletler gurdy. Biz ýöne ofitsialno 1924-nji ýylda emele geldik. Ofitsialno Türkmenistan döwledi, ýagny Türkmenistan Sowet Respublikasy. Ondan öňem Türkmenistan bardy. Ýöne ýaňky türkmen adamlar Türkmenistan. O ýerde bu ýerde halk gezýärdi, bir topar territoriýa bardy, ýöne şoňa kim çozsa şo gaýtaryp berýärdi. O wagtlary beýleki döwletlerde-de olar ýaly döwlet ýaňky serhetli döwlet ýokdy. Diňe biz däldik. Ine Sowet Soýuzy geldi-de şol ýaňky basyp aldy-da bizi mejbur ýagdaýda Türkmenistan Sowet döwletini emele getirdi. Men häzir gürrüň edemok, o gowumy erbetmi men oňa girjekkä diskussiýa, ýöne bir aýtjak zadym Birinji Türkmenistan 24-nji ýylda emele gelende Sowet Türkmenistany o ýerde biziň gahrymanlarymyz bardy. Olary öldürdiler. Biz 1991-nji ýyla gelende Nyýazow soňuna çenli Moskwa seredip oturdy. Şu gaty dogry aýtdy Muhammet aga, şuň ýaňky 85-den bäri, 82-den bäri Türkmenistana eýeçilik edýär, birnäçe postlary eýeçilik etdi. Bir gezek adalatlyk barada, bir gezek garaşsyzlyk barada, bir gezek Türkmenistan barada gürrüň edenokdy. Muň bar niýedi, gullugy Moskwa, orslara. Şeýdibem 91-de iň soňky bolup, ýagny orslara seredip-seredip aňyrdanam hiç zat gelenok. Bulam jaň garaşýar, jaň edýär, men näme etmeli? Men siziň gullugyňyzda diýip, meni öldürmäň, meni aýyrmaň, men siziň gullugyňyzda diýip, olam aý-how, biz özbaşdak bolduk, hemme döwletler eýýäm özbaşdak boldular. Ol Pribaltika döwletleri 89-da çykdylar. 91-de bir topar döwletler çykdylar. Oturma senem bir zat et diýip aýdylansoň, hä, bulam Türkmenistan garaşsyz, bitarap Türkmenistany gurup başlady. Oňa çenli bir gezek bir söz aýdyp görenok. Garaşsyz Türkmenistan, biz öz döwletimizi ösdürmeli, biz Moskwa ýa oňa muňa bagly bolmaly däl, biz garaşsyz bolmaly diýip, hiý eşidip gördüňizmi şony? Ýok. Aýdarsyňyz Myrat aga o ýerde gürlän bolsaň seni atardylar, öldürerler, ýygnardylar. 89-da Pribaltika emele geldi. 91-de eýýäm fewraldan, martdan döwletler ýaňky geçip başladylar bitarap neme özbaşdaklyga, garaşsyzlyga. Näme üçin 6 aýlap garaşdy? Kime garaşdy? Moskwa garaşdy. Oň näme 6 aýda garaşyp garaşyp bir günde oň garaşsyzlyk ideýasy emele geldimi? Ýok. Ine şeýle. Şoň üçin biziň garaşsyzlygymyzy bize hiç kim intek berenok. Biziň garaş biz garaşly Rossiýaň koloniýasy. Gurbanguly Berdimuhamedow Rossiýaň tarapyndan kontrol edilýär. Gulluk edýär şolara. Medallar alyp ýör şolardan. Biz hakyky garaşsyzlygymyzy almaly. Biz hakyky Türkmenistany üçünji türk döwleti gurmaly. Türkmenistan döwletini. Şoň üçin üçünji gezek biz täze täzeden döwlet gurmaly. Täzeden konstitusiýasyny gurmaly. Bir topar ýallaklary, süplükleri aýryp, hakyky hökümede janyny, tenini berjek, halka hyzmat etjek adamlary saýlamaly. Bes etmeli indi bu ýallaklar basyp aldy Türkmenistany. Gowy-gowy adamlar gitmeli boldy Türkmenistandan. Ine şular ýaly Muhammet aga, gynansagam. Myrat aga bir zat goşaýyn men şu taýda. Birinjiden-ä men bellejek şol Türkmenistana 88-nji, 87-nji ýyllarda, 89-njy Türkmenistanda güýçli hereket döredi, özbaşdaklyk üçin göreş. Oňa köp ýazyjylar, žurnalistler, onsoň hudožnikler, skulptorlar, graždan adamlar, köp adamlar gatnaşdylar. Bi uly hereket. Şo wagtlam gorkmadylam, şolar türmä-de batdylar, mitingem geçirdiler Aşgabatda. Bi hereket güýçli Aşgabatda bat aldy, Türkmenistanyň içinde. Şol üçin muny hiç wagt agzanakla, sebäbi şol herekete aktiw goşulanlar, şondan türmä batylanlar, hatda immigrasiýa gidenler. Hä, Welsapar şolaň biri. Men şolaň ýygnaglaryna, sýezdlerine gatnaşdym. Men köpüsini bilýän, häzirem Türkmenistanyň içinde. Ýöne olary dürli bahanalar bilen aýyrdylar. Aýyrdylar-da Nyýazow özbaşdaklygy ogurlady. Orsdäki, Orsýetdäki kuratorlarynyň üsti bilen. Men şol üçin aýtýan, Orsýetde bir topar bar, Türkmenistany talamaga öz kadrlaryny getirip goýdular. Ol Orsýedem däl, şuny watandaşlar biliň, Orsýet döwletem däl. Ol öň Politbüroda, Sentralnyý komitetde işläp ýören adamlar Türkmenistany kurirowat etýän adamlar. Şola-da öz kadrlaryny getirip goýdular, imенно Türkmenistanyň baýlygyny talamak üçin. Şu güne çenlinem şolaň kontrolyndan, şolardan rugsatsyz hiç zat etmeýärler. Hatda ýaňy ýakynlykda. Täjigistanyň prezidenti Emomali Rahmanow öz ogluny häzir getirip prezident etjek bolýar-da, şony ugratdy Moskwadan rugsat almak üçin. Imindi şol, her bir zat etjek bolsalar Moskwadan rugsat alýarlar. Şo sebäpden şo krug du, häzirem bar. Şola-da baýap gitdili, milliarderlere öwrüldi. Şonda gelip, Ähä, Berdimuhamediň atasy falan ýerde urşupdyr diýip, gahryman boldy diýip, Türkmenistanyň millionlarça puluny alyp gitýärler dürli bahanalar bilen. Şol üçin biz eger şoňa düşünmesek, Türkmenistanyň özbaşdaklygy nähili derejediligine biz göz ýetiribilmeris. Ikinji men şu taýda bellejek zadymyz, öň Türkmenistan bir özbaşdak döwlet Sowet Soýuzynyň sostawynda bolsa, 91-nji ýylda Türkmenistan bütin dünýä döwletleri tarapyndan özbaşdaklygy kabul edildi. Bi öňkä garanda bir ösüş, bir öňe gidiş. Ýöne biz Öz ykbalymyza bitapawut bolanymyz üçin biz şol moşenniklik talap oturan adamlara Moskwada şolara talamaga rugsat berdik. Biz ýurdumyzy ikelli şolaň eline tabşyrdyk. Bu şu äleke biziň ýetmezçiligimiz. Biz şuny ýurdumyzyň baýlygyna eýe çykjak bolsak, gatam durmaly, göreşmelem, hemme zada-da taýyn bolmaly. Ola-da ýöne ýerden elinden çykarasy gelenok. Gaty dogry aýdýaň Muhammet aga ine biziň iki ýeňişimiz bolar ine şu ýerde biri belläp geçýär türkmençilik Gurbanlydan dyndan soň biz azatlyk güni diýip hasap etmeli. Biz diňe Gurbanlydan dynamzok biz awtoritar sistemadan dynýas. Ýagny, şu Gurbanguly aýyr, beýleki gelsin, ýene-de şu awtoritar sistema bolýar. Täze diktator emele gelýär. Täze tohum öňe çykýar. Biz şu zatlardan aýrylmaly. Biz demokratik ösen döwleti gurmak üçin biz sistemany çalyşmaly. Diýmek, hem Gurbangulyny aýyrmaly, hem sistemany çalyşmaly. Ol bir mesele. Ikinji mesele biz Rossiýanyň astyndan çykmaly. Biz garaşsyz bolmaly. Biz hiç kime bagly bolmaly däl. Ne Türkiýä, ne Rossiýa, ne Hytaýa, ne Eýrana hiç kime özbaşdak syýasatymyzy alyp barmaly. Ynanyň, özbaşdak syýasatyňy alyp barjak bolsaň gaty ýiti bolmaly. Ýagny, diplomatik güýçler güýçli bolmaly. Şu günki günde diplomatik näme edýär? Diplomatlar gidip şul Serdar bilen Gurbangulyny haýsy döwlet kabul ederkä bir kiçijik foto wideo eder ýaly türkmen halkyna düşündirer ýaly şunam how kabul edýärler bir ýere diýip ylgap bütin dünýäde gözleýärler şony başga zat edenoklara egerde diplomatik biziň gullugymyz gowy işleýän bolsa Raşid Meredow orsuň programmasyny etmeýän bolsa onda biziň wizalarymyz pasportlarymyz halka kömekler daşary ýurtlarda bolardy ýok olar ýaly. Diňe şu Gurban bilen Serdar Berdimuhamedow meselesi boýunça bütin diplomatik gullugy ylgaýar. Ynanmarsyňyz, Fransiýada şoň bir ýaňky garyndaşy otyr. Posolstwoda. Hemme posolstwo şoň bagyşlaň onuň syrtyna ylgaýar. Londonda başga biri otyr. Ol ikinji aýaly otyr, ol Olýa diýip Haramulynyň. Hemme posolstwo şony obslužit edýär. Hany döwlet bolmanda. Eger seň diplomatik korpusyň, ýagny diplomatik adamlar seň döwlediňi ösdürmän, bir topar Türkmenistana degişli ýok adamlara baryp, olaryň ýaňky hyzmatlaryny edip ýörse, onda olaram gulçulykda, olaram ýaňky založnik. Şul sistema. Şonuň üçin biz şu sistemadan gitmeli. Serediň, Raşid Meredow alkaş. Gije-gündiz arak içip. Çykanda dagy ýüzi-gözi çiş, diňe ýallaklyk sözleri aýdýar. Näme, Kabmina üstünden gülýärler. Näme şul her gezek näme indi şu gezek näme çykararka diýip. Bir gezek çykarýar, ýagny hajy diýmeli diýýär indi Gurbanguly. Sen haja baryp gel diýip. Onsoň çykarýar şahyrymyz diýmeli muňa. Onsoň çykarýar muňa Nobelskiý premiýa bermeli. Eý bir Alkaşmy ýa dälimi? Kim şoňa Nobelski premiýa berýär? Ona bütin dünýä kowlap ýör Gurbanguly Berdimuhamedowy. Hiç ýere eltmän. Bütin dünýä ýigrenýär. Türkmen halky ýigrenýär. Şu şertlerde nähili sen Nobelski premiýa berjek oňa? Men bir zada geň görýän Muhammet aga, şul diktatoryň arzuwy Nobel baýragyny aljak bolup bütin dünýäde belli boljak bolýarlar-da. Tramp, Gurbanguly indi Gurbanguly Tramp bilen deňer ýaly däl. Tramp bolsa-da bir mesele çözýär. Bu bolsa näme edýär? Bul aýdym aýdýar, Akyş Saparow bilen gitarasyny alyp aýdym aýdýar. Bul ýaňky akord basman. Ýöne bir akord öwrenipdir, onam belläp geçmeli. Bir akordy alyp, şony saklap, bütin aýdymyny aýdýar. Bul bir nähilikä, bir samsykrak bir çagajyk bolýar-a, şol ýaly bir zat. Munuň üstüne gülmegem gadagan sebäbi, gülmegem bir binamyslyk sebäbi, şul adam kesel. Men şondan diýýän, şu keselden dynaly. Şul hiç hökümet başyna barmaly adam däl. Muňa dom prawleniýany unup bolanok-ow. Döwled-ä aňyrda dursun. Muň aýdýan zatlary, edýän işleri men kelläme alyp bilemok. Häzir biz bir-birden aýdyp geçeris edýän işlerini, ýöne muny bir ýaňky çynlygyň bilen serýozno wasprimat etmeli däl, sebäbi bul bir kesel adam. Geliň seredeliň birinji şuň ýaňky döwledinde, şuň dolandyrýan döwledinde. Serdar Berdimuhamedow ol pustoý baklažka, ol hiç zat dolandyranok. Gurbanguly Berdimuhamedowyň kontrol edýän döwledinde. Sebäbi dolandyranok. MHM bilen polis dolandyrýar. Üns beriň. Ine, Azatlyk Radiosy aýdyp geçýär, mejbury zähmetden basylan saglyk işgärleri köpçülikleýin işden çykýar. Şu barada Muhammet aga men saňa söz berýän, sen bir jemläp goý şu şu ýaňky material boýunça. Bu ýerde türkmenistanlylar ähäleke Türkmenistanda saglyk ýagdaýy. Ä wende ol gitýär okaýar, medinstitudy gutarýar, professiýasy medik. Şulary zor bilen pagta ýygmaga äkitýärler. Göz öňüne getiriň, Ola keselleri leçit etmeli, her gaýsynyň öz keseli bar, boş oturan adamlar däl-a. Hökümet şulary pagta ugratýar. Pagta gitse näme? Sowuk ýerde, iýjek-içjegi belli däl, hapaçylyk. Başga iş, ellerini pagta urmaly. Onsoň şu adamlar gelip nätdirip indi ukol etsinler. Nähili arassaçylygy sabudat etsinler. Bu hökümet o bilen işi ýok. Diňe kowmalymy pagta, kowmaly boldy. Indi şulaň berýän aýlyklaryny gör. Ä şuňa berýänle aýda bir aýlygy şuň iýjek-içjegine bir güne-de ýetenak. Onsoň şula bolnisada işlemeli. Onsoňam gelip naçalniklerine-de her aýda pul eltip bermeli. Ýokarsyndaky oturýan glawny wraç diýdi, ýene bir zat diýdi. Hemmesine pul eltip bermeli. Ondan soňam bulary ýene-de pagta çärelere kowýarlar. Onsoň näme üçin şular işlemeli? Näme sebäpden? Birinjiden näme şular ýaşajak bolsa onsoň kesellerden pul almamaly. Ölse-de işleri ýok, ýagny bir adam Türkmenistanda medik boljak bolsa, wraç, medsestra boljak bolsa, öz wejdanynyň, namysynyň garşysyna gidip adamkärçilikden çykmaly, ýaşamak üçin, diňe ýaşamak üçin. Şol üçin hem adamlar şuňa düşündi, indi köplükli, köpçülikleýin işden gitýärler. Şolam dogry. Men halka ýüzlenip aýdasymam gelenok. Halk bolnisalarda işlemäň diýip. Sebäbi bir topar adam öljek. Srawno kesel adamlar barýar, şolara ýetmeli, seretmeli. Ýöne biz şu hökümete ýüz tutduk. Biz soraglary taýynlap berdik. Siz bes ediň indi hökümetiň işgärlerini çärelere ugratmana diýip. Biz näme üçin şulaň aýlyklaryny galdyraňdak diýip sorag berdik. Ýöne hökümet şoňa sorag berenak. Hökümet şulara jogap berenak. Şol üçin şu günki gün şu wraçlar, medpersonallar işden gitýänligine biz düşünibilýäs. Bula indi bizar boldy şu haramzadalardan. Şol üçin başga çäre galmady şulara. Şol üçin biz hemme halka ýüzlenýäs. Hökümete işlemäň. Indi men bir wideo ugratdym Myrat aga. Şu Türkmenistanda şu sistemada işlän bir medsestra Amerika barýar. Men biraz gysgaça şoň istoriýasyny aýdaýyn. Şoň kakasy birje minut men neme etmäkäm sesimi goýmakam. Şoň kakasy bir amerikanskiý kompaniýada işleýär. Özem şu amerikan kompaniýalaryň birinde işleýär şol hem medsestra bolup işleýär. Onsoň muň kakasynyň puly bar diýip muny neme polisiýa kenbele falança pul bermeseň seni basjak diýýärler. Olam eýtýär beýtýär-de ýurtdan gaçýar. Onsoň maşgalasy yzyndan gaýtýar ýaňkylada. Onsoň barýar Amerika. Öňçä Orsýede barýarlar, Orsýetde-de hiç zat ýok, onsoň barýar Amerika. Amerikada indi şu aýalyň gözde şu gyz maşgalaň. Türkmenistanda nähili, häzir nähili? Şu oturyşyna, gepleýşine, özüne ynamly gepleýşine, geljegine ynam barlygyna bir serediň. Amerikada bir sany medsestra iň bärsinden 60 müň ta 100 müň dollara çenli şolaň aýlygy bar. Sen näçe ýokaryň neme alyberseň ýene-de köpelip gidýär. Ýagny bir sany aýal maşgala Amerikada medsestra bolup işlese birinjiden-ä köp hormat goýulýar. Hem bolnisaň içinde olaň aýratyn öz hormatlary bar. Hemem obşestwada hormat goýulyp özleri dastoýnam ýaşabilýärler. Arkaýyn jaý alybilýärler, maşyn alybilýärler, hiç hili kynçylygy ýok. Şonam ähä şol gyz gürrüň berip otyr şony. Muhammet aga, şol Näme üçin Türkmenistanda şeýle bolmaly? Näme üçin bolmaly? Tema geçmekak men bir Azat Azatlygyň bir ýazýan zadyny okap bereýin. Lukmanlar bir ugurda däl, köp ugurda ýetişmeli bolýar. Birinjiden-ä lukmançylyk gytçylygy bar. Olar pagta alyp gidýärler. Bulara iş şertlerini döretmeýärler, ýaňky işlär ýaly. Aýry-aýrylykda gürleşen, gürleşilen saglyk işgärleriniň tassyklamagyna görä, kadr ýetmezçiligi zerarly bir ugurdan ýöriteleşdiren lukmanlar öz işlerini gapdalyndan goşmaça başga ugurlarda hem işlemeli bolýarlar. Mysal üçin, newropatolog goşmaça oftalmolog işini edýär. Oftalmolog, aý Alla. Newropatolog goşmaça oftalmolog işini edýär. Rentgenolog goşmaça lor, gulak, burun, bokurdak işini edýär. Lukmanynyň işini ýerine ýetirýärler. Ýagdaý welaýatyň saglyk öýleriniň ählisinde şeýle diýip, Çärjew etrabynyň saglyk bölüminiň öýüniň bir işgäri aýtdy. Onuň aýdanlaryny Türkmenabat şäherindäki we Saýat etrabynyň saglyk işgärleri hem tassyklaýar. Welaýatyň saglyk ulgamynda tejribeli işini gowy bilýän kadrlaryň ýetmezçiliginiň dowamy çynlaşýan wagtynda Azatlygyň çeşmeleriniň maglumatyna görä, Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň Lebap welaýaty Lebap welaýatynyň bölümi sebit çägindäki saglyk edaralarynda işleýän şepagat uýalarynyň bilim derejeleriniň barlamak üçin synag geçirýär. Meň diýjek bolýan zadym, üns beriň hormatly ildeşler, eger newropatolog, oftalmolog bolýan bolsa, onda o ýere barmak gaty howply. Seni, seň gözüňe bir zat ederler, gözüňem görmez ertir. Weterinaram getirip goýýandyrlar Myrat aga. Biz ä bilemzä. Men men bu lukmanyň üstünden gülemok. Men situasiýaň, ýagny sistemaň, Gurbangulyň guran sistemasynyň üstünden gülýän. Şul sistemany biz saklap dursak, men size aýdaýyn, aga gara, ýallaga gahryman, ine, Gurbanguly Berdimuhamedow iki gezek gahryman, ýaňky moşennik, korrupsionerlere hökümet diýilýär. Biz o dynmaly şu zatlardan, mümkin däl ol. Kelläňe sygjak zat däl-ä, how. Men şoň üçin aýdýan, biz galmaly. Her bäşinji gün juma namazyna biz barmaly metjitlere. Siz şöra üýşüp başladyňyz, biz çykýas öňe. Boldy. Indi besdir etmeli. Türkmenistanda aktiwistlerem hemmesem taýýar. Halkam taýýar. Ýöne biz metjitlerden başlamaly. Şonuň üçin metjitlere barmaly. Eýýäm gorkup, ýaňky welaýatlardan şähere gelmez ýaly kontrol döredip, yzyna gaýtaryp adamlary. Gurbanguly ine komanda berip ýör. Her zat ediň, meni goraň. Men halk alýar. Ogluna-da aýdýar, soňky günüme çenli keýp çek, ölüp gitjek diýýär. Muň ben banzaý bolýar-a o kamikadzada, banzaý diýip ýaňky kellesi gidip, ýa ölýänini bilýär. Indi soňky ýaňky günlerini gowy ýaşap geçjek bolýar-da. Indi geliň indiki materiala seredeliň, hormatly ildeşler. Men görkezeýin, ine ýaňky Muhammet agaň diýen materialyny hawa, ýaňja gürrüň berdi. Geliň şony diňläliň. Bir minut. Американских медсестер и медбратьев от медсестер и медбратьев в наших странах. Главное отличие то, что и сам Hä, başyndan goýaýyn. Главное отличие американских медсестер и Näçe медбратьев bölek от da, ondan bir bölegi häzir. медбратьев в наших странах. Главное отличие то, что и сами медсестры и медбратья американские видят себя как часть команды, и что все остальные, это врачи, это все, кто работают с врачами, все радиологи и так далее, и так далее, они тоже видят медсестру и медбрата как часть команды. Они не видят нас как «пойди принеси», как э, какой-то поддерживающий или, или там место занимающий персонал, да. Они видят нас как э, членов команды, они полагаются на наше мнение, они слушают, прислушиваются к тому, что мы говорим. И здесь медсестры американские, они всегда стараются повысить квалификацию, они всегда стараются быть наравне, чтобы быть вот в этой команде, чтобы с вами считались, да, соответственно, нужно поднимать свой уровень и знать, о чем ты говоришь. Потому что очень быстро в медицине, вот так за две секунды, ну, в принципе, в любой сфере, да, если вы специалист, вы за, два, за две секунды можете расщелкать человека. Понимает человек или не понимает человек, о чем говорит. И, соответственно, да, а, американские медсестры и медбратья, они такие, я этого не знаю, вот мне это надо выучить, чтобы я это понимал или понимала. Вместо того, чтобы говорить, это не моя работа, это э, врач должен делать, поэтому я даже туда смотреть не буду и интересоваться не буду, и учить ничего этого не буду. Я на обед. Да, такой, я свое дело сделал, да, я там укольчики поставил, ищите меня, я чай пошел пить. Ne Şuň yzy bar watandaşlarymyz görüp biler da nirden gelenini hemmesini gürrüň berýär. Men Myrat aga şda bir zat aýtjak bolýar. Gözde Türkmenistanda ähä ýagdaý şeýle. Özbekistan çala bir üýtgeşik girizip öz döwlet dolandyryşyna Ýewropa bilen giňden aragatnaşyk açyp otyr. Düýn äleke Ýewrosoýuz bilen baryp kontrakt etdi. Özbekistanyň prezidenti we Germaniýa 50 müň sany işgäri Biz, biz görkezeli bir minut dur, görkezeli birinji, onsoň gürrüň edeli. Men aýdybereýin häzir. Gapdal. Ýok, ýok, dur, dur, biz görkezeli, onsoň adamlar görsün, onsoň bize bolmasa ynanmaz. Hä, bir minut. Подписано историческое соглашение о партнерстве и сотрудничестве между Узбекистаном и Европейским Союзом. Документ открывает новую страницу в отношениях сторон, охватывая экономику, инвестиции, энергетику, транспорт и цифровое развитие. Евросоюз назвал Узбекистан ключевым партнером Центральной Азии, а Ташкент подчеркнул важность расширения взаимодействия с Европой. Соглашение направлено на укрепление взаимного доверия, создание новых возможностей для бизнеса и развитие устойчивого будущего региона. Ine indi aýdaýyň Muhammet aga. Hä, wende watandaşlar serediň, hä, Özbekistan çala bir ýurdunyň içinde biraz metbugat azatlygy bar, biraz oppozisionnyý partiýada bar. Türmeleriniň ýagdaýy daže biraz Türkmenistandan başga. Hä, gözde men şu wagt bir neme gulak asdyraýyn size. Hä, Juma Sapar türmäň içinden biziň türkmenleň ýagdaýyny soraýar. Hä, ýagny şol bize jaň edip bilýär türmäň içinden. Urýarlarmy, ýençýärler, ýok. Derrew bir çala bir zat boljak boldy, ombudsmene baryp aýtdyk, srazu kontrol alyp türmäň başlygyny çagyryp zat etdirtmeýärler. Ýa ýene şoňa meňzeş bir azajyk zady, Ýewropa Eger sen biraz adam hukuklary deklarasiýasynda hormat goýsaň, eýýäm sen bilen işleşjek bolýarlar. Şol üçin Germaniýa 50 müň sany Özbekistandan adam işe çagyrýar. Şol üçin hem eýýäm Taşkentde klas goýdular, nemes dilini öwretmek üçin. Köpüsi gitýärler-de wraçlar, medsestralar, inženerler. Baryp göz öňüne getiriň, Özbekistandan Germaniýa gidip ofisialny işlesele hemme şertleri bar şonuň. Nemisler ýanak aýlyk alýarlar, uslowiýa truda şon ýanak, sagatlary şon ýanak, gul bolup işlänaklar. Eger çala iş hadysasy bir zat bolsa-da Özbekistana getirip hemme leçeniýesini hem berýärler kompensasiýasy bilen. Biziň türkmen döwletimiz näme? Hiç reforma etmäni, türmeleň ýagdaýyny gör, Türkiýeden biziň oglanymyz ogurlap alyp gidip, hiç kim bilen gepleşdirmäni, öz graždanyň kakasy zady hat ýazýa how ministere, prezidente, bize jogap ber biziň oglumyz nirde diýýä, üç aý bäri sesini çykarmany gelýä. Şol üçin hem dünýä hiç kim muny kabul etmeýär. Biziň hemme betbagtlygymyz watandaşlar ähä şu haramzadaň şeýleligi üçin. Şunýanak jenaýatkarlygy üçin, ogurlygy üçin Türkmenistany diňe öz baýlyklaryny öz maksady üçin ulanýany üçin. Çala biraz açyp başlasa, Bütin Ýewropa biz gidip işläbilýäk. Türkiýede gul bolmak gerekkä. Saudskiý Arabiýa ýene beýleki döwlet gul bolmak gerekkä. Ortaýada gidip kowulyp, wurlup, ýenjilip ýörmek gerekkä. Ä sen dostoýny işläbilýäň. Hem Kanada gerek, hem Amerika, hem Ýewropa, Fransiýa hemmesine gerek immigrantlar. Özlerinem dostoýno kabul etýärler. Düýpgöter hem ýurduňyzy üýtgedibilýäňiz, hem maşgalaňyzy üýtgedibilýäňiz, hem hem şo taýda öwrenen zady ýurdy üýtgetmekde haýyrlanyp bilýäňiz. Ýöne bir haramzada şu zatlaryň hemmesinden biz mahrum edip otyr. Bolýar. Muhammet aga, siz dogry belläp geçdiňiz. Ine häzir men öňem aýdýardym. Biz Türkmenistan birinji bolup Merkezi Aziýadan ýagny most gurmaly Ýewropa. Biz Ýewropa bilen işlemeli. Biz Ýewropa wizasyz gitmeli. Biz Ýewropa bilen işläp Ýewropadan inwestisiýa çekmeli. Merkezi Aziýada birinji bolmaly. Ine Özbegistan öňe çykyp başlady. Sebäbi biz otyrys. Biz başlamaly reforma, diýmek şulary köşgüň öňüne baryp tussag etmeli şulary. We biz reforma edip biz ýaňky nemeden has öň gitmeli Özbegistandan. Biz yza galýas. Biz Özbegistandan köp zada yza galýas. Mysal üçin üns beren bolsaňyz bizde Türkmenistanda jemi 7 milliona golaý halk ýaşaýar ýa-da. Ýöne 7 million ýaşanok sebäbi realno üç ýarym dört million bar. Bar türkmenler alyp gaýtsaň. Biz 91-de-de şolar ýalylyk 4 million 950 müňdik 91-de. Biz 20 34 ýylda köpelmedik. Bir topar çagalar dogulmady. Bir topar adamlar bigünä ölüp gitdi. Bir topar adamlary ýaňky agyr ýagdaýa salyp, psihikasyna neme edip, rak bolup ýa-da bir ýere ýaňky maşynyň aşagyna düşüp özüni öldürip ýa bir tragediýa bilen ölüp gitdiler. Bir topar maşgalalar aýrylyşdylar. Özbegistana serediň, 20 milliondan halk 35 million halk boldy. Men size aýdýan-a, sen prezident bilen gürleşjek bolsaň, SMS ýazýaň, saňa jaň edýär prezident. Hawa, diňleýäs diýip. Prezidentiň özi jaň edýär. Bular how halkdan gorkup ýörler. Watan, halk näme diýýär? Arkadagly Serdaryň aýdyşyna görä, Watan halksyz bolmaly däldir diýýär. A sen göni aýt. Men gowja görýän oglumyň aýdyşyna görä diýip aýdaý, näme üçin sen Arkadagly diýip üçünji ýaňky adamdan aýdýan ony. Sen özüň Arkadag aýtda meň oglum oguljagym ýaňky prezident eden oguljagymyň aýdyşyna görä ne şeý diýip aýtda bular adam oýnaýar bular bir idiotlar men şu sözem tapamok idiodam şulara görä şu idiot diýseň idiotlar gaty görürmikä diýen. Şular ýaly bir Aý men gürläbem biljekkä ýaňky samsyk çaga-da bolsa-da bir haý-şuw diýseň bir durýa. Bul bir bezlimitny bir samsyk, bir hudaý saklasyn. Men e, gürläp bilemok. Men utanýan şu şu hakda, Gurbanguly hakda gürlemek bolsa men utanýan. Näme üçin? Şul adam biziň milli liderimiz biri diýse men utanýan. Eý, şul adam ýeri gazyp gömseňem az. Şul adam näçe adam öldürdi? 2020-nji ýylyň awgustynda 100 müňden gowrak adam koronawirusyň üstünde öldürdi. Sentýabrda 100 müňden gowrak adam öldi. Diňe şuň ýaňky gaçyp gitmegi bilen ýaňky e, howp bolsa gaçýandyr. Häzir hak galsyn, halk galsyn, entek Aşgabada ýetmäkä welaýatlardan gaçyp gidýär. Ine gördük, agyr ýagdaý koronawirus bolanda hökümetini aldy, ýaňky bular pereworot etmez ýaly Krasnowodska gidip gizlendi. Bal tutan boldy, özüniň badygyny görkezdi. A sen git adamlar bilen gürleş. Sen git Türkmenbaşa bardyňmy? Şo ýerde adamlar ýaranokmy koronawirus? Baryp gürleş, gör ýagdaýyny, kömek et. Ýagny podderşka ber. Sen şoňa-da prezident-da. Ýok, bul gaçyp özüni gorýar. 34 ýylda hiç bir reforma bolmady halklar üçin, halkymyz üçin. Hiç zat edilmedi. Bular näme etdi? Öz it, pişik, at öz köşklerini gurdular. Bular öz ýagdaýlaryny gowulaşdyrdylar. Serediň, 2007-de Berdimuhamedow nähili? Häzir 2025-de nähili? Milliarder. Serediň, Serdar 2007-de nähili? Bir pukaraja oglanjykdy, hemme zatdan gorkup ýören, şemal öwüşse gorkýan. Häzir nähili? Öz garažyny, öz tohumyny öňe sürüp ýör. Ine ýagdaýlar. A siz şeýle ösdüňizmi? Siz milliarder bolduňyzmy 2007-den bäri? Ýok. Siziň dogan-garyndaşyňyz ölüp gitdi, bigünä. Ine, biz gyrlyp ýatyrys. Bulam biziň baýlyklarymyzy ogurlap milliarder bolup ýörler. Şonuň üçin bular biz bulary goýamzok, bize hyzmadam edenok. Biz özümiz saýlaw geçirip, özümiz saýlamaly. Islendik adamy saýlarys, ýalňyşsak çalşaýarys bir aýda. Ýöne biz saýlamaly. Onda şol adam bize podaçýotny bolýar. Bular how biziň bilen işimizem ýok. Häzir biz Dawid edip häzir çykyp arest etjek diýsek, hawa, halksyz watan bolmaz, halksyz prezident bolmaz. Ine meň ogul oguljagam, meň ýaňky prezident eden oguljagymyň aýdanyna görä, ine şul ýaly aýtdy diýip bir samsyklyk edýär. Bütin dünýä özem. Onsoň geň görýäňiz, näme üçin bizi sylanoklar? Näme üçin bir ýere barsak üstümizden gülýärler? A seni gije-gündiz bütin dünýäde üstüňden güldürip ýören biri bar. Mahluk. Bi bütin dünýäni üstümizden güldürip ýör. Şuny duruzmasak bolmaýar how. Ýa dogrymy Muhammet aga? Dogry, dogry. Myrat aga, men goşjak zadym bar. Gör gözde ýaňy ABS-iň ýygnagyna baryp gaýtdyň-da sen Ýewropada. Gözde şo taýda Özbegistan näilli, a Türkmenistan näilli. Özbegistanyň obusmeni gelip şo taýda hemme oppozisiýa toparlaryň şo taýda gelenleň öňünde jogap berip otyr. Gözde ýurduň içindäki bolýan işleri aýdyp otyr. A Türkmenistandäkiler gaçýar, baranak. Gözde bula pikir etýär, aý barmasam, aý şundan sypsam, hawa hemme zat şeýlemika. Ýok, beýle däl. Ýewropadäkiler seredip otyr. Sen nähili öz ýurduň içindäki oppozision adamlaň bilen nähili gepleşýäň? Şolar bilen şolaň öňünde nähili jogap berýäň? Saňa aýdylýan pretenziýa näme çäre görüpdirsiň? Şoň hemmesine üns berýärler. Özbegistanyň içinden dürli delegasiýa gelip, ta ýygnagyň iň soňuna çenli şo taýda oturdylar. Gazagystanyňkam oturdy, Azerbaýjanyňkam oturdy. Türkmenistanyňkylar wapşe ýok, gaçýarlar. Şol üçin o döwlete hiç kim, hiç kim işlesi gelenok. Hiç kim inwestisiýa goýmaýar, salamlaşan hem gelenoklar. Ýöne şoň dulany biziň halkymyzyň, ä, bir zady çözüp bilmedigi. Şu ýurt meňki, şuňa eýe çykmaly, şu meň namysym, şu meň weždanym, şu meň watanym, şu meň çagamyň geljegi, şu meň öz geljekki durmuşym, şol üçin hem şuňa eýe çykmaly diýip aýdybilenok. Biz haçan hem şony aýtsak, şu haramzadalar gaçyp gitýär. Hiç ýerden hem orun tapmaýar özleri. Muhammet aga, men ýene bir zat aýdaýyn-da. Abdylla student oglan. Alişer ýönekeý bloger. Şu ikisinden gorkup şolar ugrak gaýdýar. Sen olar ýaly milli lider bolýan bolsaň, sen olar ýaly prezident bolýan bolsaň, saýlanan bolsaň, onda nämeden gorkýaň? Hawa, iki sany bir çykyp gygyrar, neme eder. Sen işiňden görkez. Ondan näme gorkup MHM-ni gije-gündiz ýaňky ýitiledip, baryň ogurlap gaýdyň, baryň ýeriň aşagyndan tapyň diýip, gije-gündiz göreşdirýäň. Iki sany oglana garşy. Ine, men size aýdaýyn, iki sany adam, Abdylla Urusow bilen Alişer şulary gorkuzdy. Biz-de galaýsak, şular bar-a, fantom ýaly ýitip gidýär. Şonuň üçin, watandaşlar, şeýle bir ýeňil şulary aýyrmak. Biz wagt ýitirmäli. Biziň gowy günümiz garaşyp dur. Ine ertir ertek ertirden başlaýar. Näme gerek Warşawada, Germaniýada, Amerikada kösenip, Rossiýada kösenip, Türkiýede kösenip, bagyşlaň welin beýleki adamlaryň boklaryny ýygnap gezip ýörüs. Nämä gerek? Biz mynasyp däl bu zatlara. Ertir galalyň, ertir öýümizde i gidýär. Biz Ýewropany getirýäs Türkmenistana. Ýewropaň şu pul bolsa goýlar Türkmenistana. Gürleşik geçirildi. Problema däl. Hudaýdan isleýär ol. Hudaýdan isleýär pul goýmak. Hemme döwletler Merkezi Aziýanyň döwletleri şol arzuwlary şol. Biz çözdük şo meseläni. Geliň düzedeliň. Inwestisiýa ýagýar Türkmenistana. Gurbanguly ine allap ýör. Bütin dünýäni öz hökümetini 2-3 ýyllap aýdyp otyr, men siziň üstüňize häzir dollar ýagdyrjak. Bardy Pariže, men Pariže bardym aktiwist bilen. Ýaňky şo ýerde masgarasyny çykardyk. Içinde wise-premýerleri kowladyk. Ana, fransuzlar görkezdi. Ylgap yzyndan. Gaçýarlar, wise-premýerler gaçýarlar. Kim? Men bilen bir ýanyndaky neme. Onsoň ÝUNESKO bardyk, o ýerde Türkmenistan baýramyny belleýär. Ol görgüli neme, Türkmenistanyň teleradio kompaniýasynyň bir redaktorymy näme, bir bölümiň redaktory bar. Ýaşlar boýunça. Bize aýdýar, Wah, siz nirede gezip ýörsüňiz? Men salamlaşdym ol. Salowmaleýkim. Wah, siz nirede gezip ýörsüňiz? Biz türkmen diasporany iki hepdeden bäri gözleýäs. Baý, ine biz bärde. Geliň, geliň diýip içine salyp, men sizden interwýu aljak diýip. Bu dogan içine saljak bolýar. O ýerde MHM görüp, bir ylgaýar, ýa gelibilenok biziň ýanymyza. O ýerde bir ylgaýar, çagynýar, bir öläýjek bolup bir on-on bäşisi üýşüp gygyrýarlar muňa. Jahanmy näme? Gaýt, gaýt şo ýerden. Aý masgara. Prosta gülüp gülüp ölersiň. Ine Türkmenistanyň hökümeti. Ýok, indi ýene gülkünç zat munada. Häzir Berdimuhamet Italiýa bardy. Gözde bir ýurduň prezidenti Italiýa bardy. Italiýada iti kabul edişleri ýalam kabul etmediler. Özleri gaýtam otag tansorlaryny eltip, ola göwün tans edip, özleri zal arendewat edip, biznesmenleri çagyran kişi bolýarlar. Pul berip olam. Wot ä, gözde Özbekistan baranda nähili? A bu baranda näme? Bu pul berip barýa-ow. Bir meni ýöne kabul etdi, bir türkmenistanlylary aldamak üçin aýdaň biz hökümet işgärlerini biz pul getirjek, aýlygyny töläp bilemzok, şol üçin propaganda üçin ştak geldim diýip, pul çykdajy edip, men Italiýa baryp geldim diýýär. Baranda-da daşary işleriniň orunbasary kabul etdi. Ondan soňam ýygnagy nirde geçirdiler? Otelde geçirdiler. Oteliň puluny kim töledi? Türkmenistan töledi. Biznesmenleri çagyrdylar. Kim çagyrdy? Kim nahar berdi? Türkmenistan berdi. Utananaklar. Eý bular Muhammet aga rally sürüp ýa bütin dünýäniň çempiony utan bolýar. Samolýot sürüp yzynda Kak budda ýaňky halatda ýaňky özi şu samolýoty alyp barýan ýaly görkezýär. Bir bir samsyk çagajyk diýýän-ä, muň bir normal adam seretse, eý, bu keselmi näme bu adam? Indi Türkmenistan Lötçüň yzyna oturyp, lötçüň yzyna ýaňky kak budda şol samolýoty şul ýaňky alyp barýar. Özüni görkezen bolýar. A sen bir passažir. Onda poýeza-da min, ýaňky wagonyň içinde dur-da, görkez, sen şol wagona, ýaňky poýeza alyp barýan ýaly. Bir samsyk bir zat. Bir Hudaý saklasyn, Muhammet aga, meni gürletmäň, sebäbi gülüp ýykylýan häzir. Şu gaharymam gelýär şoňa, sebäbi şul idiody ýaňky beýan edýän. Şoň üçin watandaşlar, Italiýa baryp geldi. Gaty dogry Muhammet aga belläp geçdi. Hiç hili şertnamalar ýok. Diňe iki halkyň arasyndaky ýaňky sungat, ýaňky däp-dessurlar, ýaňky ulgamynyň ýaňky gatnaşyklary boldy. Başga zat ýok. Muň bilen hiç kim gol çekmeýär. Masgara bolýar Ýewropada. Derrew ýaňky bärde azat žurnalistler, azat metbugat göni ataka edýär. Kim gol çekse. Hiç hili perspektiwa ýok. Hany Monaka gelip gitdi, hany pullar? Ýok. Ýöne özüni reklama etdi. Ine Italiýa geldi, hany pullar? Hiç zat ýok. Haýsy biznesmen indi şu ýere Türkmenistana goýar? Hawa, puluny töleseň goýarlar. Ýöne özünden inwestisiýa etmezler. Sebäbi Türkmenistan bul bir Demirgazyk Koreýa ýaly döwlet. Kim goýsun? Bir biznesmenler hem pul sanýarlar. Kim goýsun puluny bir moşennige? Döwlet ýok a o ýerde, halk ýok. Sud sistemasy ýok. Hakyny alanok, halk ýok boldy. Düşýäňmi? Şolara. Bular geň görýär. Ine serediň Fransiýada. Sarkozi häzir türmä basyldy. Sarkozi Sarkozi ýaňky näçe ýyl şundan 5-6 ýylmy 7 ýyl ozal ýaňky Liwiýanyň prezidentini ýaňky partlap zat edip döwleti ýykyp Liwiýanyň prezidentini ýok etdi. Näme diýip olam men saňa 50 million dollar berdim diýip ýaňky şaýatlyk etdi-de. Şoň üçin ony aýyrmak üçin döwleti çozmaly boldy. Ýakasyndan tutdular. Näçe? 5 ýyl geldi. Sarkoziň tohumy adwokatlar. Hemme adwokatlary üýşürse-de justis, ýaňky ýustisiýa, Ýewropanyň ýustisiýasy alýar seni. Bir ýerde ýaňky egri bassaň alýar. Ine şony aldylar. Şoňa 5 ýyl kesdiler. 5 ýyl kesensoň adwokatlar goýup zat edip, ýaňky Makrona pomilowaniýa etdirjek bolup, Makronam etdi pomilowaniýa, sud diýdi, ýok, ýok, ýok. Pomilowaniýa ýok. Şul adam türmä gitmeli. Akitdiler türmä. Şo ýerde iki sany ohranasyny goýýar Muhammet aga. Çasny kompaniýaň indi security'sini goýýar. Iki sanysyny gijelerine gygyrýarlar adamlar. Hany pullar? Gel bärik diýip muňa söýýärler. Bu näme diýýär? Ýustisiýa ýüzlenýär. Maňa ýene iki sany garawul beriň, sebäbi men gorkýan öz janymdan diýýär. Görýäňizmi? Ine Ýewropada, bolmasa prezident bolan. Bizde hany Türkmenbaşy jogap berip gitdimi eden işlerine, haramlyklaryna? Ýok. Sebäbi soraýan ýok. Soraýan ýok şondan. Ine häzir Gurbanlydan sorap başladykmy? Gorkup başlady. Nesip bolsa Gurbanlydanam Serdardanam sorarys. Serdar Gurbanguly Serdaryň syrtyny oýnaýar. Şoň üsti bilen hemme haramlyklaryny aýdýar. Serdar ýuridiçeskiý otwetsennyý. Jogapkärçilikli şul edilýän zatlara. Kellesi bilen jogap berer suduň öňünde Serdar. Men bilmedim, kakam meni aldady, ol oýunjak zatlaryňy, ol çaga zatlaryňy öz ýaňky kelläňde sakla, bize o zatlar gerekkä, sebäbi sen ýuridiçeskiý şu gün prezidentmi? Hereket etmeli. Kakaň moşenniçestvo edýärmi? Kakaňa diýmeli, dur how, men seni basmaly bolýan, ýok bol şu ýerden diýip. Kakaň bolsun, doganyň bolsun, ejeň bolsun, sen şony diýmeli. Eger kaka hakyky kakaň bolan bolsa, onda o kakaň seni gorardy, seň abraýyňy galdyrardy. Ogurlyk etmezdi, moşenniçestvo etmezdi, gaýdyp saňa podderžka bererdi. Ýaşulular bilen çagaň, ýaňky ýaşlaryň arasyna girip, seni gollap bir mitingler ederdi. Näme edip ýör? Sen bar, kabuta sen ýok, seň deregiňe gidip gol şertnamalara gol çekip ýör, seň deregiňe baryp gürläp ýör, seň deregiňe Afganistana gidip lentişka kesip ýör. Kaka bom ondan, moşennik. Hatda öz oglunyňam haklaryny ogurlaýar. Muňa näme diýjek Muhammet aga? Indi Myrat aga sen ýaman gowy zady gozgadyň. Men meň pikirim boýunça bir kaka Ýagny şuň edişi-de öz maşgalasynyň garşysynda uly jenaýaty öz maşgalasynyň garşysynda etdi. Indi özi bilýär, eden zadyny gowy bilýär özi. Adam öldürenini bilýär, ýurt talaýanyny bilýär, halky nätdirip bikanunçylyk ýol bilen dolandyryşyny bilýär, hemme zady bilýär. Şu zatlary bilibem ogluny maşgalasynam ýene şu zatlara goşup oty. Bi bilkastlaýyn öz maşgalasynyň garşysyna jenaýat etdigi şol. Gözde gapdalymyzda Kazagystanda. Nazarbaýew akylly bolany üçin şu meselä göz ýetirdi, nätdirip sypjak diýip alada edip başlady. Bu özem öz bir topar prestupnik doganlaryny zatlarynam türmä basdyrdy ýöne türmedede biraz seretdirýä. Bir hilletdi özüni şu wagt çekdi abraýlyja bir hilli. Başga bir adam getirip özem indiki gelenem bir topar reformlary edip başlady. Ýagny hem halkyň bähbidine bir topar hereketleri edip başlady. A bu bolsa beter. Gaýtam öz ogluny iň batlagyň içine batyp otyr, tualetiň içine oklap otyr. Özem bilýär soň gowy gutarmajagyny. Gaty dogry aýdýaň Muhammet aga. Men bir zat belläp geçjek. Şul ýaňky bir samsyk zatlar dowam eder. Hiç wagt durmaz. Diňe bir adam durup biler şu zatlary, olam halk. Bir organ, halk. Halk durzaýmasa, polis durup bilenok, MHM durup bilenok, sudlar durup bilenok, prokuratura durup bilenok. Gaýtyp, şunuň hemmesini öz samsyklygyny saklar ýaly bular bökdürýär. Ine, gysga türkmen sada dilinde aýtsam şo bolýar. Şonuň üçin watandaşlar uhlamaň, oýanyň, öz haklarymyzy alalyň. Gül ýaly Türkmenistanda ýaşalyň. Biz Türkmenistany şeýle bir öňe süreris, şeýle bir galdyrarys welin bara, baran ýeriňizde guwanarsyňyz. Häzir baran ýeriňde sen Türkmenistanyň erbet kartinkasyny çalyşmaly bolýaň. Lokalno göreşip zat edip şo ýerde ýa gowulygy görkezip çalyşmaly bolýaň. Onda-da seredýärler, aý bolýa hawa biri palawjyk beren bolýa, eýden bolýa, dadýarlar zat diýýärler, onsoň gelip telewideniýe görýärler ýene-de hapalanýar Türkmenistan. Sebäbi gije-gündiz Gurbanguly Berdimuhamedow hapalap dur. How. Bütin dünýäni öldürýär. Diňe şol kadr elini şeýdýär, hemmelerem Arkadag şöhrat diýip gygyrýany, eýýäm demirgazyk Koreýa aňyrsyny gürlemede sen, boldy wsýo. Boldy şol. Şol ýaly bir idiot döwlet dolandyrsa şol ýaly bolýar. Olam hiç, Muhammet agam. Ýallaklar, ýaňky ýazyjylar, sungat işgärleri ýallaklap, ýallaklap häzir diktaturanyň fundamenti boldular. Men muňa näme diýjek? Bolýar Gurbanguly. Ýallak. Ýallakdan emele gelen ýallak. Nyýazow ýallak, oň ýallak bolup elini ogşap ýören, indi häzir başga bir ýallak, ýaňky döwlet dolandyrýar. Indi oňam ýallagy ine sungat işgärleri. Bular näme diýjek? Biziň pensiýamyzy aýyr, bize pul gerek däl, galdyrma. Biz bar-a puldan doýduk, öýlere barýas, naharlar dökülip dur, işli iş ýerler dökülip dur, biz ýadadyk, pul gazanyp ýadadyk, indi galdyrma, gaýrat et, pul berme diýip bir, olam bir idiot. Bulam bir idiot. Muňa ýaňky spisik beripdirler, tekst beripdirler, okap aýdýar. Şu masgaraçylyklar haýsy döwletde bar şu? Aýdyň hany. Gyrgyzystanda barmy? Ýok. Özbegistanda barmy? Ýok. Gazagystanda barmy? Ýok. Täjigistanda barmy? Ýok. Rossiýada barmy? Ýok. Ukrainada barmy? Ýok. Ermenistanda barmy? Ýok. Azerbaýjanda barmy? Ýok. Nir Belarussiýada bar, Türkmenistanda bar. Belarussiýada-da ýok şolar ýaly. Diňe Türkmenistan. Demirgazyk Koreýa bilen Türkmenistan. Indi maňa düşündiriň, nämesi Arkadag, nämesi parahat asmanymyz? Demirgazyk Koreýada-da parahat asman, ynanyň. Serediň şo ýere. Men Bütin goňşy döwletlerde parahat asman. Ýek-tük uruşlar bar dünýäde. Başga hemmesi parahat asman. Şonuň üçin biziň parahat asmanymyz bar, Arkadagymyza şöhrat. Ertir onda aýdyň, ine dem alýas ertir howamyzam bar Arkadag şöhrat diýiň. Suw içeňde-de diý, men suw içýän Arkadag şöhrat, şo bolansoň men suw içýän. Bir siz bir beýle bolmaň, ola idiot. Geliň-ow oýanyň bir azjyk trezwo ýaşaly-da, realno ýaşaly-da. Şeýle Muhammet aga. Geliň şu Italiýany göreliň. Italiýanyň ýaňky kiçik wideolary bar. Muhammet agaň diýşi ýaly. Häzir biz gaýdyp geleris. Bir munt. Şo diýşim ýaly artistlerini getirip Gurbanlam şeý diýýär. Dubaýa baranda ýaňky muzykantlary, artistleri eltýär, neme etdirýär, onsoň agşam gijesine ýaňky ol beýleki Jemal Saparowa şo gyzlary satýar araplara on müň dollardan. Eý bu masgaraçylyk. Bu masgaraçylyk dämi aýdyň hany men. Ýa men hiç zat bilemokmy? Ony how wise-premýerler, ministrler, halk maslahatynyň işgärleri uje stawkalary bilýär. Bir müňden on müň dollara çenli. Şo tans edýän gyzlar almak. Diňe şoň üçin şol Jemal Saparowany basmaly. Diňe şoň üçin. Serdar Berdimuhamedow diňe şoň üçin. Bi ýalandan ne, dogry subut bolan zat-da, neme etmesin. Hawa, subut bolan zat. Ony aýtmak utanç. Şol aýalyň reket, reketýor, ol Rossiýada köçelerde gyz satýanlar, bütin dünýäde gyz satýanlar bar, näme diýilýär şoňa? Sutinýor. Sutinýor bagşy bolup ýör. Meň soltanym diýip aýdym aýdýar. Näme üçin aýdýar şu zatlar? Sebäbi bu tarapda süt garaňkyda sutnýorçylyk edýär, pul gazanýar. Şular pul üçin, şul sungat işgärleri pul üçin bar-a, aý seň nämäňi berseň ýalaýarlar. Eý, öňem-ä bagşylar bardy. Akyşsapar, Atabaý, ýaňky bir topar bardy. Normalno, bular hökümeti ýalap duranok, bular gowy neme diýerdiler, halk gowy görýärdi. Halk ýaňky bulary saklaýardy. Häzir sungat işgärleri barýar, telewideniýe bir gezek çykýar, o ýerde-de muhtlaý çykyş edýär, zat edýär. Indi men at gazanan, men toýa baramda stawkam plança. Men ýa neme. O Maral Durdyýewaň aýdanyna eşitseň utanýaň. Eşitseň utanýaň. Bir nähili bular? Bolýa prezident ýallak. Bolýa ogly bir boş baklaşka. Ýöne beýlekiler bir normal diýip bir seredýäň, halkda bir idil zat ýok how. Sebäbi gowy adamlar aý men goşuljakka hapalanýan diýip otyr. Ýaňky mert oglanlar türmä gidip gidip otyr, türmede otyr hemme mertler. Beýlekilerem aý men-ä muňa çydamok diýip taşlap gidip otyr. Menem taşlap gaýtdym şoňa. Menem özümem günäkärleýän. Şoň üçin çykyp göreşýän. Yzymyza barmaly indi boldy. Döwletimizi elimize almasak bolmaýar. Başga alaç ýok. Muhammet aga geliň şuňa seredeliň. Boldy. Ýagny, hä bir minut men kadr gowy bolar ýaly şuny aýraýyn. Bir minut. Ine serediň şu kadrlara serediň Muhammet aga. Türkmenistanda olan habary ýok italýanlaň. A bular bärde praznik edip halkyny edip otyrlar. Italýanlar bilen ara gatnaşyk açýardy. Görýän näle? Ine şuňa serediň. Sen şuny göreňde uje sen diýýäň, Eý bu Koreýamy näme? Bu näme bar eşikler birmi? O näli? Eýýäm bulary halkdan robot däl-de halkdan mallary ýasalýar. Eýýäm uniwersitetlerde, mekdeplerde zatlarda. O bizem-ä çagalarymyz okuwa gatnaýar. Kiçijik ýa çagalardan soňuna çenli forma geýdirip bolanok olara. Hiç wagtam boýun almaýar. Sebäbi geýjek zadyny geýýär. Ýöne şu ýerde normalar bar. Şu norma deň gelýär. Normalaram bular ýaly gysga norma däl, uly normalar. Sporta sport eşik, beýleki beýle eşik. Näl eşik saňa ýaňky nime bolsa geýinýär. Bizde-de bar bärde uniwersitetler bar. Uniwersitetlerde seň aňyňa seredilýär, eşigiňe seredilýär. Ýönekeý adamlar barýar, mugallymlar oturtyp gaýdýar. Indi şoňa seredilýär. Bular bolsa Türkmenistan bu glamur da, glamur diýeni ýaňky diňe daşy jäjek. Aňyrsy boş. Soňky pullaryna berýär, toý edýär, karza batýar, soňky pullaryny edýär, men illerden galmaýyn diýip. Sen illerden galaňok. Bir topar samsyklar şuny edýär, senem gaýtalaýaň. Bir ýagdaýyňa görä toýjagaz et-de goý-da. Hökman ony ýaňky hindi filmler ýaly etmelimi? Ol ýaly zat ýok. Ondan çagaň bagtly bolmaýar-a. Bolmaýar. Gaýtyp o pullary çagaňa berip bir jaý alyp ber, bir kruiz edip ber. Aýt men size kruiz tölejek. Gidiň ýaňky merkezi ýaňky Orta deňizine aýlanyp geliň. Gidiň ýaňky Amerikada dünýäň daşynda kruiz ediň. Bir sowgatjyk ber, ýadyndan çykarmaz. Şol ýaly men düşünemok şul biziň halkymyz nämä barypdyr, nämä neme edip ýör men düşünemok Muhammet aga. Geliň yzyna seredeliň. Şunam türkmenler edýändir. Italýanlar etmez ony. Italiýadakini görkez indi. Gostinitsada özleri pul berip biznesmenleri çagyrarlar. Indikini görelim Muhammet aga. Şu ýaşlar. Bul maglumatlary siz internetde tapyp bilersiňiz, ýöne dogrudan hem men ýörite üns berip seretdim. Şu maglumatlary Italiýa baryp diňe aragatnaşyk, ýaňky döwlet aragatnaşyklary, döwlet diýeni bir kulturny aragatnaşyklar başga zat ýok. Ykdysady, ýagny ýa-da diplomatik gatnaşyklar ýok. Diňe diplomatikler öňki ýaly diňe ýaňky kulturny gatnaşyklar. Ol islendik döwlete baryp gol çekip bilýäň oňa. Oňa gitmegem gerek däl. O Raşid Merede iberýäň bar gol çek gel diýýäň, gol çek gelýär. Aragatnaşyk açýar-da. Ine özbekler. Ýewropaň özi gelip şu ýerde gol çekip gidýär. Ýewropalar bilen. Şu şu ýaly Muhammet aga şonuň üçin şu türkmen hökümetiniň hiç hili perspektiwasy ýok. Men ýene bir kadr görkezeýin Muhammet aga şuňa-da bir seret. Öz kommentariýaňy aýt, menem onsoň aýdaryn. Ine, üns beriň. Ine, Türkmenistan Afganistana gaz ugratmak planyny mälim etdi. Türkiýe gaz akdyrmagyny togtatdy, ýagny bes etdi. Türkmen döwlet konserni Türkiýä gaz akdyrmagyny togtatdy we şol bir wagtda Afganistana gaz akdyryp başlajakdygyny yglan etdi. Ine, şu barada sen bir gürrüň berseň. Onsoň men dowam ederin. Bende Myrat aga şu wagt Türkmenistan ýaman finansowy krizisde. Ol indi hiç ýaga gaz satyp bilenak. Türkiýä-de satyp bilenak, ol Iranyň üsti bilen Yraga satjakdy, onam satyp bilenak. Indi tranzit meselesi hem şu wagt bir agsap otyr. Ondanam kän girdeji Türkmenistanda ýok. Şo sebäpden Türkmenistan her ýol bilen bir hilli pul gazanjak bolýar. O tapi diýen zady ol absolýutno bolmaýar. Ol görüp otyr, Indiýa bilen Pakistan urşup otyr. Häzir uruşlary çözülenak. Talybanlar bilen Pakistan urşup otyr. Häzir diňe on kilometr, on dört kilometr turba goýuldy. Şol üçin o taýdan Türkmenistana häzir hiç hili pul gelmeýär. Diňe häzir gürrüň näme? Talyplara biraz gaz berjek bolýar. O gazy-da talyplar alybilenak. Näme üçin? Infrastrukturalar ýok. Gazy sen eltip nirde goýmaly? Halka berjek bolsaň, zawodlara turba çekmeli. On ýanak infrastruktura ýok. Olam bir dereksiz zat Türkmenistanyň özi edamasa ony özi neme edenak. Diňe talyplar şu wagt Türkmenistandan pul alýarlar. Bi näme etýär? Şu wagt e, şu muny açmaga gideni ýa Italiýa gideni hökümetiň içindäki işleýän adamlara aýtjak bolýar. Ä siz biraz gaýrat ediň. Pul gelýär, aýlygyňyzam wagtynda bereris, alada etmäň, pul bar diýjek bolýar-da, gurluşygymyzam ederis diýjek bolýar. Ýöne şu wagtlam şu hökümet indi şu ýakynlykda Türkmenistanyň içinde hökümetiň içindäki işleýän adamlara aýlyk beribilmeýär. Ýaňy biz Çärjewdäki nemäni aýtdyk, medpersonarlaryň işden gitmegini. Şolaryň ýene bir sebäbiniň biri şu wagt bir komissiýa ugradypdyrlar, medpersonarlardan ekzamen alýarlar diýýär. Bi olaň kaçestwasyny barlamak üçin däl, olardan pul almak üçin barýarlar. Eger pul bermeseler ekzamenden geçirjekkä bolýarlar-da. Sen görýäňmi? Pul bermeseler şol üçin bir hili edip halkyň gazananja puluny hem elinden aljak bolýar. Şu wagt Türkmenistanda eşidýäniňiz köpdür, ol basyldy, bu basyldy, ýa jaýyny satýan adamlar köpdür şu wagtlar. Hemmesi näme üçin? Öňki biznesmenler biraz pul gazananlar şolaň başyna geçdilädir. Bir topar daşary ýurt bilen söwda edip ýören aýallar bar. Şolaň öýlerine dökülýänler bir wideo bardyr. Bir daýza pahyr men tik tokda men efirde men efirde öýüne dökülipdirler polisiýalar KNB-le şoň puluny aljak bolýarlar-da dürli bahaneler bilen. Prokurorlary basýarlar, hökümet işgärlerini basýarlar. Näme üçin? Şolam şu güne çenli gazanan pullaryny elinden aljak bolýar. Bi Italiýa bu tak gitmegem Türkmenistanyň içinde bir towar konferensiýa geçirýärler, inwestisiýa goýmak üçin diýä falan diýä, hemmesi halky güýmemek üçin. Hökümetiň içinden gitýän adamlar köp. Armiýadan pograniçnikler, ofiserler işden gitýärler, arza ýazýarlar, ýaman sany köp. Şo sebäpden men hökümetiň içindäki işleýän adamlara aýtjak bolýan. Şu haramzada ä siziň daşyňyza geçdi. Şu ýakynlykda-da şu pul tapmaýar. Hiç ýerden pul tapmaýar. Şuňa ynanyň, pul tapmaýar. Siziň aýlygyňyzam berip bilmeýär. Şol üçin hem siziň Gazanan puluňyzy eliňizden aljak bolýar. Şonam eliňizden aljak bolsa sizi türmä basmaly. Şol üçin hem hemmäňiziň öňüňizdäki şu ýakynlykda duran zat türme. Şol üçin şu wagtlar iň gowy amatly wagt şu haramzadadan dynmaly. Bu hökümet dolandyryp bilmeýär, hökümet işinden çykyň köpleýin. Näçe çalt çyksaňyz, näçe şu herekete aksiýa gatnaşsaňyz çaltam şu haramzadadan dynarys. Şundan dynsagam Siziň hemmäňiziň gazanan puluňyzam eliňizde bolar, alan jaýyňyzam öz eliňize berer. Halk bilen birleşiň, biz umumy günä geçişem yglan ederis, ýurdumyzy täzeden hem gurnarys. Aýlyklaryňyzam ýüz esse häkiden köpeler, şoňa söz berýän men. Hiç gürrüňsiz aýlygyňyz beýleki goňşy döwletlerden ýokary bolar. Hiç hili şoňa kynçylyk ýok. Hemme daşary ýurtda işläp ýörenlede Türkmenistanyň içine geler, şoňada doly şert döretmäne bizde hemme mümkinçiligem bar. Ýurdumyzyň içinde azat saýlawlaryň esasynda islendik wagt hökümet ýolbaşçylaram aýryp bilersiňiz. Hökümetiň içindäki işleýän adamlar bikanun bile ýol bilen pul gazanmagyna hiç hili biz şert döretmeris. Alýan aýlyklar dostatçno beýlekiden tapawutly ýaşar ýanak biz şert dörederis. Şu zatlara ýetjek bolsaňyz oglanlar hökümet işinden çykyň, juma namazlaryna baryň, näçe sanyňyz köp bolsa biz şuny çalt şu beladanam sowarys. Dynarys. Şol üçin watandaşlar şu wagt hem iň amatly wagt metjitlere baryň jumga namazyna. Biz şu tadan halkyň ýygnanyp biläjek ýeri hiç hili şoň öňüne-de geçibilmeýär. Eger geçse ýene-de hökümetiň özüne biabraýçylyk. Şol üçin watandaşlar hökümetiň işinden çykyň, jumga namazlaryna baryň, biz şu haramzadadan dynalyň. Dogry aýdýaň Hamid aga, menem goşjak bolýan, hormatly ildeşler. Ine bir ýere sen egerde inwestisiýa etjek bolsaň, ol döwlet Afganistan şuňki günde bolmaly däl, sebäbi Afganistanda düşnüksiz ýagdaýlar. Talybanlar geldi, talybanlar Pakistan bilen uruşýar, Pakistan Indiýa bilen uruşýar. Şul Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Indiýa ýoly entek düzüw däl. Onda bir topar syýasy, ykdysady, bir topar halkyň aralarynda problemalar bar. Men ol ýaňky Afganistana inwestisiýa etmeli däl diýip aýdamok. Kiçijik inwestisiýa edip bolar, ýöne olar ýaly moşny inwestisiýa etmegiň öňünden durmaly, sebäbi entek taýýar däl. Bir topar gepleşikler geçirmeli, diplomat gepleşikleri. Bir topar halklar içiniň halky bilen işlemeli. Pakistan bilen ýaňky Afganistany ýaraşdyrmaly. Pakistan bilen Indiýany ýaraşdyrmaly. Oňa bir uly diplomatik korpus gerek. Şu zatlary düzetmek üçin. Olam hiç. Ýaňy dogry belläp geçdiň Muhammet aga. Turba çekeňde elektroenergiýasy çekmeli. Turba elektroenergiýa çekeňde transformatorlar, gazly transformatorlar, elektrotransformatorlar, onuň zapçaslary hemme zadyny biz götermeli bolýar. Onda biziň satjak gazymyz geljek bir 100 ýylda özüni ödäp bilermi, ödäp bilmez. Ine şu şu gürrüň. Eger ödäp bilmese kelläňi sokup näme iş etjek? Bu näme üçin kellesini sokýar? Ýene-de halky aldamak üçin. Çinownikler ine men ýaňky 50 metr turbany goýdum. Indi öz-özünden men gijelerine meditasiýa ederin, öz-özünden turbalar çekiler diýip, ýaňky halky aldaýar. Ol ýaly ýok. Seň turbaňy ertir iki sany terroristmi, iki sany ýaňky talibanlarmy ýa iki sany pakistanlylarmy eşek bäş sany eşege zyrçat goýup daňyp goýýar turbaňa. Utdan ýarsa sen näme etjek? Seň kontraktlaryň bar, seň ýaňky nemäň bar, nädip sen kontraktlaryňy çekjek? Bir topar riskler, ummasyz riskler. Hiç kim normalny döwlet çöre pul goýmaýar. Entek birinji öňünden traktor ýaly diplomatiýa işläp hemme zat düzedinçä, ondan soň logistika emele gelinçä, onsoň turba çekip bolar. Ol ýaly edilenok. Hiç dünýäde. Bu zatlar bular kellesine alanok. Ahmet Çalaby pul berdi, elektrenergiýa çekdi, näçe 100 kilometr çekdi. Ikisi iki bolup pul ogurladylar. Türkmenistanyň habaram ýok. Ine şul ýaly. Se öz fondundan töläp goýberdi Türkmenistanyň puluny, habaram ýok türkmen halkynyň. Bul häzir Türkmenistanyň biziň tebigy baýlyklarymyzyň puluny sowup ýör, size ýa bize oň möçberini aýdanok. Nämä sowýanyny aýdanok. Gerekmi gerek däl aýdanok. Şu kellesine taýak degilen ýaly böküp entäp ýör nireden pul gazanyp bolar. Ine. Ine şu ýagdaýda Türkmenistan ösermi? Bir adam hemme pullary dagydyp ýör, batyryp ýör Türkmenistany. Ýok. Ine şoň üçin siziň aýlyklaryňyz hökümet işgärleri 150, 250 dollar. Aýlyk bomy? Ol aýlyk däl. Sizi eýýäm založnik etdiler. Sen hökman korrupsiýa edäýmeli. Ýaşap bolmaz ol aýlyga. Şol aýlyk näme üçin edilýär? Şo, şoň üçin seň ýaňky konwertasiýaň 6 esse tapawudy bar. Indi şul aýlyk bilen konwertasiýa bilen bütin dünýäni ýaňky aldap bolýar. Siziň hakyky aýlygyňyz diňe organlar üçin 600 million bolmaly. Hemme pudaklary hasaplatsaň 4-5 milliard bolmaly. Aýlyklar Eger 4-5 milliard aýlyklar bolmaly, onda aýlyklar jemi býujetden gelýän puluň bir 20 prosenti bolmaly. Diýmek, galany ýaňky beýleki pudaklara, beýleki ýerlere gitmeli. 20 prosenti men köp aýtdym. 5-7 prosent bolmaly şol aýlyklar. Ondan köp bolmaly däl. Hökümet işgärleri üçin berilýän aýlyklar. A bizde näme? Azjyk berilýär size, siz hökümetden zawisim bolansoň, ýöne size başga zat edilýär. Men saňa 100 dollar berýän aýlyk, ýöne sen şul ýaňky öz postuňy ulanyp, näme haramlyk edip bilseň seňki. Näme halky talap bilseň seňki. Onsoň biz şul adamlardan, şul hökümetden, şul sistemadan adalatlyk gözleýäris. Adalatlyk bormy? Iznaçalno, startowa şulara eýýäm korrupsiýa etmeli diýip boýuna goýdular. Muhammet aga, ine şu ýerde, ýa TikTokda biz efir edip durus, biri ýazýar. Salowmaleýkim, gowumysyňyz? Düzüw hökümet barmy diýýär. Ine sen Türkmenistany ýaňky tankyt edýäň. Han düzüw hökümet barmy diýip aýdýar. Ine şu dünýägaraýyşly adamlar bütin dünýäni habarlar bolmansoň ine şul ýaly sorag berýär. Hany Muhammet aga sen aýt onsoň menem aýdaýyn. Gözle birinjiden-ä şunýanak adam bir niýet bilen diýmegi mümkin. KGB-niň iş Oň haky bar tankyt etmäge. Hawa, gözle KGB-niň işgäri bolmagy adamlaryň ünsüni sowjak bolýar. Ýöne eger çyndan şu soragy şoň ýüreginde bar bolsa men aýdaýyn. Problema diýen hemme ýurtda, hemme ýerde bar. Ýöne kaçtwa problema başga. Oly ösmek üçin problemalar bar. Şony çözüp ösjek bolýarlar. Biz ogurlygyň öňüne geçjek bolup, biziň problema, biziň ýurdumyz talap otyrlar. Edibilýän zadyny edenak. Bir maşgala etmeli zatlaryny edenak. Biziň problemamyz şundan gelip çykýar. Biziň ýurdumyzdaky betbagtçylyk şundan gelip çykýar. Bir maşgala özi çekýär. Halk bilen işi ýok. Onsoň muny sen başga ýurtdaky problemalara deňemeklik akmaklykdyr. Ýa biweždanlykdyr. Ýa-da haramzadaçylykdyr, eger şu haramzadalaryň tarapyny tutup, adamlaryň ünsüni başga zada çekjek bolsaň. A hemme ýerde problem bar diýip, ho biziň problemamyz näme? Bir adam ýurdumyzy talaýar. Keýp çekip ýör. Bütin halkyny kösäp ýör. Etmeli işini edenak. Kanuny etmeli zatlarynyň öňünde jogapkär duýanak özüni. Biz şulary soraýly. Biz şulardan geçeýli, galan problemalar o dünýädäki bar, bizem çözeris. Oňa hemişe spesialistler gerek, hemişe-de halkyň aktiwligi gerek. Hiç kimi ogurlatmaly däl. Akyl gerek, inwestisiýa gerek, tehnologik ýaly salmaly. Biz ondan gelip çykýan problemalar ol sowerşenno başga ugrundäki problema. Bizde elementarny ogurlyk problema. Bir haramzada tohumyň binamysçylygy problema bizde. Menem oşaýyn gaty dogry belläp geçdiň. Struktura hili dürli. Mysal üçin, biz korrupsiýa garşy göreşýäris. Biziň hökümet korrupsioner. 100%. Muny biz aýdamzok, bütin guramalar belläp geçýär. Ýörite korrupsiýany ölçeýän, çuňlugyny ölçeýän, giňligini ölçeýän guramalar bar. Transparant diýip, ýaňky prozraçnost boýunça. Şolar kesgitleýär. Olaryň hemme ýerde analiz edýärler, hemme ýerde adamlary bar. Pul töleýär ýörite isledini etmek üçin. Mysal üçin adwokata pul töleýär. Bar sen şu şu soraglary isledini et-de bize getir. Ýöne bize ýallaklyk üçin otçet berme. Bize düşündir-de subut et diýip berýär. Molyma ýaňky hakyny töle bar sen et diýip. Şeýle bular 100-200 ýerlerden şeýle toçkalardan sosial opros alýarlar. Şeýdip bular ýaňky düzýärler. Menden senden ýiti olar. Olary aldap bolmok. Ine şolar tassyklaýar. Biziň umumy problemamyz kriminal problema. Indi başga döwlet hany haýsy döwletde neme bar? Hawa Fransiýada-da köp ýaňky korrupsiýa. Ýöne Fransiýanyň korrupsiýasy üç-bäş prosent. Türkmenistanda 100%. Bular göreşýär. Olar prezidentini basdylar da, olar prezidenti. Prezidenti basdylar. E, tutdular, basdylar. Diňe prezident da Mari Le Peni, ony, muny basdylar, syýasatçy. Bilnile derrew basýar. Olaryň problemasy başga. Onsoň sen o ýerde parlamentde gygyryp ýören şu şu döwlet düzüw däl diýýäň-de. Seň düşünjäň nädogry. Haçanda parlamentde hökümet çagyryp üstüne gygyryp aýtsalar, onda kontrol edýärler hökümeti. Şo düzük boldugy. A biziň parlamentde el çapyşyp Arkadag şöhrat diýýärler. Düzük däl boldugy, bolnoý, kesel hökümet diýdigi, kesel parlament diýdigi. Çem tapawudyny. Diňe sen bir zat diýip bilersiň. Biziň ýaňky parahat asmanymyz bar, Alla şükür edeýin, Arkadaga şöhrat, bizde grantda suw akýar diýip bilersiň. Olam ýalan. Goňşy döwletler, şu dünýäde 180-e golaý döwletler bar, ofitsialnyý döwletler. Şolaryň 170-den gowragynda parahat asman. Ynanyň. Şolaryň hemme döwletlerinde grantdan suw akýar. Ýok, Myrat aga, Myrat aga, Türkmenistan parahat däl. Parahat bolsa, näme bir million türkmenistanly daşary ýurtda gezermi? Öz maşgalasyny taşlap gezermi? Türkmenistanyň 30 müň, 50 müň adam türmede bolarmy? Türkmenistanda massowoý adamlar işden çykarmy? Türkmenistanda armiýada soldatlar çöreksiz gezermi? O nähili parahat asmanymyz? Adamlar gyrylýar. Ýöne aýdylana. Kör bolsaň hawa, kör, gulagyň kes, gözüň nemet, hiç zat bilen hawa asmanymyz asuda diýde gez, psih bolnoý ýaly geziber hawa. Şeý diýseň bolar. Ýöne biziň ýurdumyzda adamlaryň gyrlyşy Ukrainaň urşunda şon ýaly gyrlanaklar. Otada her bir ok atylsa aýdylýar. Günde näçe adam ölse aýrylýar. Biziň bolnisalarymyzda günde näçe adam ölýär, kim bilýär şony? Türmede näçe adam ölýär, kim bilýär şony? Daşary ýurtda ölüp, öz çagalaryna aýdylmaýarlar näçe sany, kim aýtýar? Bar ola bir gyzjagaz günde otçet berýär. Ol öldi, bu öldi, maşgalasyna habar berip otyr Türkiýede. Näme asman, asuda asmanyňmy şol? Öz ýurduna arkaýyn gidip gelip biler. Näme asma, asuda asmanyňmy şol? Türkmenistana gitýän adam boýun alyp gitýär. Men şu taýdan barsam, maňa azar bererler. Pullaryny taýynlap gitýärler şo möjeklere bermek üçin. Näme asuda asmanyňmy şol? Köçede maşyn münüp ýörkä polisiýa saklar meni diýip hemme kişiň gorkusy şonda. Näme asuda asmanyňmy şol? Öýüňe polisiýalar bigünä gelip çagalaňy eliňden alyp gitýär asuda asmanyňmy şol? Sudlarda bigünä adamlary türmä basýar näme asuda asmanyňmy şol? Seň asuda asmanyňy şu bir derejä ýetirdi halkyň akmaklygy üpjün etýär ne oň akyllylygy. Halk eger hökmänam galar. Eger halk namysly wejdanly bolsa, ozam urşam bolýar. Eger şu öňümizde durjak bolsa uruş bolýar. Hemme ýurtda-da şon ýanak. Hemme ýertde uruşda-da şon ýanak. Bir akmak tapylýar, halkyň meselesini çözübilmeýär, ozam uruşa barýar. Bulam halkyň öňünde durup meselesini çözübilmese, uruş bolýar şo ýurtda. Ozan ýaragly uruş bolýar. Häzir tihi uruş, öňküden beter. Ölenlerini bilmän galýarlar. Daže ölen adamlary haram ölüp gitýärler. Şolardan habarlary ýok, nirde ölüp galanlaryndan, öz eje-kakalarynyň. Azraýylda bolsa, bir öz graždanynyň maslygyny aljak bolup, bütin şäheri ýykýar. Hawa binamys bolsaň biziň Türkmenistanymyzyň ýanak prezident bolmaly, namysly boljak bolsaň Izraýylyňky ýanak bolmaly, öz graždanlaň hakyny gorajak bolsaň. Hawa binamys bolsaň boluber binamys. Binamys adamlar diňe ýurdumyz parahat diýýär. Bokuny iýýärler. Ýurdumyz parahat däl. Biziň ýurdumyz iýminde iň uruşly ýerlerden köp jenaýat bolýar şo. Köp öýle ýykylýar, köp maşgala dargaýar, köp adamlar wraçebnyý kömek ýetmezlik üçin ölýärler. Daşary ýurtda bilmän ölüp gidilýärler. Seň çagalaň nirde ýaşap ýörenini bileňak, eý haramzadalar. Türkiýä gyzlaňy, oglanlaňy ugratýar, nirde ýaşaýanyny haýsy bir eje kaka Türkmenistanda bilýär. Näme etýänini kim bilýär aýtsyn hany biri. Türkiýedäki işläp ýörenler Türkmenistanda çagalaň başyna näme gelýänini kim bilýär? Biri aýtsyn göreýli, çagasy nähili ýaşaýanyny. A binamys bolsaň hawa sesiňi çykarman gezip ýörmeli. Sen binamys adam şeý diýýäň. Biziň ýurdumyz parahat diýjek bolýar. Dogry diýýäň. Men ýene goşjak zadym bar-da. Elbetde, eger-de sen gulagyňy ýapyp, gözüňi ýumup ýörseň, onda parahat asman. Ýöne hakykatdanam näçe adamlar Türkmenistanyň daşynda öldi, jesedini getirip bolanok. Ene-atalary gidibilenok şo ýere, mümkinçilik ýok. Wiza almaly puly ýok, 2000 dollar bermeli, o görgülerde olar ýaly pul ýok. Sen arkaýyn çykyp bileňok, giribileňok Türkmenistandan. Hawa, parahat asman bar. Meň pikirimçe şular bara, şu ýaly adamlar şu propaganda kanalyny görüp, şuň içinde ýaşap ýörler, fantaziýada. Ýoklaý ola bir haramzada şeý diýerler Myrat aga, bokuny iýer diýer. Ýa gorkujasyndan binamys bolan adamlar, ýa haramzada adamlar hökümetiň hyzmatyndakylar. Ok, Muhammet aga, ine şu MHM-niň metodiçkasynda şul ýaly halkyň içinde zatlar ýaratdyrýar. Serdar günäkär däl, hökümetdäki işleýänler ogurlaýar, Serdar bilenok şo zatlardan. Serdar bilmese ýok bolsun. Üç ýyllap prezident bolup ýör. Şo zatlary bilmeýän bolsa Bu onda nähili boş bilenok? boş Körmi, baklaşka. kermi, lalmy, näme? Ýok, indi indi olaryň diýişine görä-de, boş baklaşka ýok bolsun. Saýýan adamlary korrupsiýa korrupsiýa edip ýörse arkasynda bilmeýän bolsa onda oň ýeri däl şol. Onsoň ikinji başga döwletlerde şular ýaly problema köp näme üçin şolary aýdaňyzok näme üçin Türkmenistany neme edýäňiz. Eý başga döwletlerde şu 180 döwletlerde iki döwletde şular ýaly problema. Demirgazyk Koreýa bilen Türkmenistan. Biz aýtmaly bolýas. Sebäbi Türkmenistanyň abraýy hiç ýerde ýok. Olam näme üçin ýok? Birinji Nyýazow ýykdy, ikinji şular ýykdy. Nyýazow o baleti gadagan edip, bir topar ýaňky aýlar çalşyp, günler çalşyp, bir topar ruhnama edip, bir topar bolmajak zatlar, fantaziýalaryny ýazyp, ine türkmen halky şeýle diýip, bütin dünýäni güldürdi. Indi bu samsyk näme edýär? Samolýot sürýär, ralli edýär, çempionlaryny utup ýör, atda ýykylyp birinji medal alýar, birinji ýer alýar. Ýallaklyk edip iki gezek gahryman bolýar. Welosiped sürüp, Ýaňky Kniga rekord Ginnese girýär. Bir samsyk bir zatlar. Ine Muhammet aga, ine men size bir zat aýdaýyn, gülmäň. Ine düýnküde AKŞ bilen çykyş edip ýör, konsert berýär. Men size bir zat aýdaýyn-da. Türkmenistanyň hemme problemalaryny çözüp boldy. Hemme halkyň hal ýagdaýyny gowulaşdyrdy. Zawodlar, fabrika gurup adamlara iş ýerler paýlady. Bizde ýaňky azatlyk goýup adamlaryň haklaryny ulaldyp ýaňky Türkmenistany ösdürdi. Welaýatlarda zeýkeşleri, kanallary, ýollary gurnady. Ýaňky bolnisalar, mekdepler saldy. Indi şony gutaransoň gidip saz çalýar. Ow sen saz çalmana wagtyň bolmaly däl-ä how. Sen gije-gündiz işlemeli halk üçin. Bir topar million problemalar bar Türkmenistan bagtly. Ol newropatolog, oftalmolog bolup ýör. Adamlar iş taşlap gidip otyrlar. Waýenler taşladylar. Soldatlar pagta ýygyp ýörler. Wraçlar adam bolmansoň beýleki ugurdan işläp ýörler. Nebitçiler gazçylary taşlaýar. Spesialistler daşyna gidýär. Içinde spesialist galmady, hünärmen. Seň million problemalaryň bar. Sen gitara almaga aňyrda dursun, ýatmaly däl gijelerine. Ine şu haramzadalyk şul. Adamlar, men size öňki gezekde aýtdym. Sen appendisit ýa bir keseliň diýip bolnisa barýaň. Bir wrajam ýörite hökümet tarapyndan bellenen saňa operasiýa etmeli. Şony etmese, ýaňky iki sagatda sen ölýäň. Olam o tama gidip çaý içýär, gitara çalýar, gürleşýär, telefonda gürleşýär. Hemmesine-de aýdýar, men edýän, arkaýyn boluň. Gidýär, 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 sen öldüň. Gelip halyňam, halyňdanam ýaňky habarlanok. Ine şu Türkmenistanam şeýle. Bu haramzada ataly-ogul gidip gije-gündiz işlemeli, bular çäreler açýar. Çäreler geçirýär. Özüni propaganda edip. Gije-gündiz işläp halkyň hal-ýagdaýyny düzetmeli, Türkmenistany ösdürmeli. Türkmenistanda hiç zat ýok. Barlabam bolanok, statistika ýok. Ýaňky çekilen kontraktlaryň ýaňky möçberleri görnenok. Şular näme edip ýör hökümet pullary bilen bellisi ýok. Aýdýan adamlaram basýarlar. Prosta banditler. Gepletmän hökümeti založnika saklaýan banditler. Ýeke özleri-de ýanynda bir topar ministrler bar, olam zalo olar založniki, olam beýlekiler založnik saklap pul ogurlaýar, pursatdan peýdalanyp. Hökümet bormy? Hany şular ýaly zat barmy? Beýleki döwletler şular ýalymy? Şular ýaly diýer ýaly. Ýok. Hany Fransiýa şeýlemi? Ýok. Amerika şeýlemi? Ýok. Russiýa şeýlemi? Hawa şeýleräk Russiýa. Hawa Russiýa şonuň üçin sanksiýa on dokuzynjy paket sanksiýa. 19 gezek sanksiýa basyldy. Dünýäde bir döwlet ýokdur şular ýaly. Türkmenistan hana sanksiýada. Deutsche Bank ýapdy Swift-i ýok. Şondan sen pul geçirip bileňok. Başga döwletden Türkmenistana pul geçirip bileňok. Näme üçin? Swift-iň ýapyk. Banklar geçirip bilenok. Western işlänok, Swift-ler ýapyk. Hiç kim işlänok. Türkmenistan Pul halkara gatnaşygynda nol. Syýasatda nol. Türkmenistan diňe tebigy bazaryny alyp, satyp öz diktaturasyny saklaýar. Boldy başga zat ýok. Içiniň hal ýagdaýynam düzedenok halka, hiç zadam edenok. Ine Türkmenistan. Başga döwlet düz düzük däl-ä beýleki döwletler. Hawa, olaryň öz başga problemalary. Ine meň Fransiýada näme problemam bar? Işim, maşynym, öýüm, çagalarym hemme zat ýerlikli. Meň problemam näme? Makron şo ýere gidip bir zat aýtdy men halamadym ine şo problema. O meň hakymy iýenok Makron. Ýa meň mülkümi alanok, ýa maňa gadagançylyk edenok. Men 193 döwlete, 183 döwlete gezip bilýän. Hiç hili problema ýok. Wiza gerek däl. Diňe Türkmenistana we Demirgazyk Koreýa wiza gerek. Biziň bara ýa haklarymyz şeýle bir uly, azajyk haklarymyz degende bize ýa Makrony tankytlaýar. Biz göwnümiz ýetenok şoňa. A Türkmenistanda azajyk haklaryň bar. Hemme haklaryň ýapyk. Beýleki döwletlerem şolar ýaly diýýän. Deňeşdirer ýaly däl. Sen nähili eşek arabany Mercedes bilen deňeşdirjek? Mümkin däl-ä, how. Mümkin däl. Ine şeýle. Ýene bir bir maglumat berýär, çynmy ýalanmy bilemok. Ine Betman ýazýar. Dekabrdan Russiýa, Turkiýa, Indiýa ýollar ýapylýar. 2028-ne çenli Myrat aga şu gün Watan habarlarynda aýdypdyrlar. Görüň Watan habarlaryny dogrudanam şeýlemi? Şeýle bolan bolsa bu normalny diktatorlyk ýaňky aktiwnostlygy. Eger-de demokratik döwlet bolsa şu ýaly informasiýa bolanda katastrofa bolardy. Ä bular üçin normalno, wiza ýapyp goýberýär, ýoly ýapyp goýberýär. Hemme zat edýär, sebäbi halkdan derek ýok. Halk imsim otyr. Ýuwdup otyr halk, ýöne ýuwdup otyr. Şu näçe erbetlik etse, Näçe köp halka bassa, şonça köp ýuwudýar-da, şonça şular biziň azatlygymyzy bozup, biziň haklarymyzy bozup, bular giňelýärler. Men şoň üçin aýdýan, nägilikligiňizi aýdyň, metjitlere baryň, çekilerler şular. Sen ine şeýle ädim etdiňmi, ol çekilýär. Sen ädim etmediňmi, ol saňa tarap gidýär. Eýýäm şeýle diredi. Düşünmeli şoňa. Muhammet aga, şuň bilen efiri ýapaýalyň. Bende Myrat aga bir zat bar, bir habar bar men aýdaýyn, hem Türkmenistan eşitsin, hem prezident eşitsin, hem halk. Altynjy noýabrda Orta Aziýa döwletleň prezidentini Tramp öz ýanyna çagyrdy. Şo tak gelýärler. O taýda esasy men pikir etýän gürrüň ediljek zat, häzir Tramp Orsýetiň garşysyna berk güýçli çäreleri görüp başlady. Orta Aziýadaky döwletlerem bir basar, basyş eder. Bizem şu eger Berdimuhamet indi kiçisi geler-dä, Serdar geler, ulusy-a gelmer o tak, Serdar geler. Serdar gelse şoňa bir topar taýynlyklary görýär, bir topar hatlary taýynlaýar. Şu oglanlaryň nirdeligini. Biz her nätdirip şo Serdar gelende şoňa ştada gün bermeli. Näme etmeli bolsa şony oturyp maslahatlaşaýlyň bütin halkam bilsin. Biz bir topar hereketleri şo eger Serdar geljek bolsa şo tak şo taýda şoňa gün bermeli. Türkmenistanyň ýagdaýyny doly Trampyň Tramp eşder ýanak edip şon ýanak derejede biz öz hereketlerimizi gurnamaly. Menem hemme aktiwistlerden kim Türkmenistana bitapawut dä bolsa, öňki oppozisionerler, prawozaşitnik toparlar, hemmesi şu altynjy noýabrdäki boljak ýygnaga taýynlanyň. Biz şu taýda Türkmenistanyň problemasyny ýokarky derejede Trampa ýetireýli. Boldy meň aýtjak zadym. Dogry aýdýaň Muhammet agam, inşallah men ýene bir gezek biziň halkymyza ýüzlenýän. Mertler, namysçy adamlar, şu režimden doýan adamlar, öz aryny hökümetden aljak bolaýanlar, Gurbanguly we oň tohumyndan aljak bolýanlar, biznesiňi eliňizden alanlar, çagalaryňyzy zaýalanlar, ine zaýalan adamlara garşy biz ine çykýas. Biz näme üçin çykýas? Diňe Gurbangulyny aýyrmak üçin däl. Biz öz ar-namysymyzy saklamak üçin çykýas. Şonuň üçin metjide barmaly, her juma baýramyna, juma namazyna barmaly. Biz siziň taýýardygyňyzy görsek, şu gün obýewýat edýäs, wagt belleýäs, üç-dört günde-de aýyrýas şuny. Şonuň üçin taýýarlyk görüň. Gurbanguly eýýäm taýýarlyk görýär. Siz hereket etmeseňiz hem Gurbanguly şu bir bir zat diýsek eýýäm taýýarlyk görüp öňüni aljak bolýar. Şo şonuň üçin men aýdýan eger Gurbanguly biziň aktiwistimiz bolan bolsa biz eýýäm gutardyk. Şul bara näme bolsada işleýär özüni gorap. Şonuň üçin sizde hereket ýok. Şonuň üçin şu güne geldik. Sizde hereket bolan bolsa men eliňize baýdak alyp köşgüne barmaly diýemzok. Metjitlere baryp başlaň galanyny biz alyp çykýas. Inşallah. Şoň üçin durmaly däl, biz aýyrmaly şuny, şu gün şu ýyl gutarmaly şuň bilen. Biz geljegimizi özümiz getirmesek bize getirip berjek ýok. Watandaşlar şunuň bilen biz efiri gutarýas. Muhammet aga köp taňryýalkasyn gelip öz pikiriňizi aýdanyň üçin. Gelip duruň ine biziň kanalymyz her wagt size açyk. Haçan wagtyňyz bolsa. Indiki gepleşiklere çenli hoş sag boluň watandaşlar. Sag boluň. Men häzir TikToka girýän. Eger TikTokda meň bilen gürleşjek bolsaňyz, sorag berjek bolsaňyz baş üstüne geliň, men TikTokda boljak. Hoş sag boluň.